Assalamu alaikum aziz ildeşler. Assalamu alaikum Aydın. Salam kimine salam vatandaşlar. Aydın hoş geldin yine bugün. Her 6. gün çıkmalı o planımız boyunca. Geçen hepteden başlamadık. Geçen başlap bilmedik. Bu hepteden devam edeceğiz ve katı mühim, vacip o çıkışlar hükmünde kabul etseniz doğru olur mu kendiyen tomaşaçılar, ildeşlerimiz. Onun önünde sebepleri var. Biz yine şu tayda neme barada gururun etmekçi. Gurucu o hükümet ya da o şu gurucu olayan o köp zatları deneştirmekçi olyas ya da düşündürmekçi olyas. Yani deneştirip düşündürmekçi olyas. O näme üçin gurucu gerek, nereden çıktı bu zatlar? O Türkmenistan'da bolup mu ya da dünyada bolup mu? Şonun ýalak nemelere jogap berers ve iň esasany nädip çykýar? Soň näme zatlara hyzmat etmeli? Nerelere düzeltmeli mi ya da düzeltmeli bolsa? İş etmeli mi? Nähili iş edýän bolsa? Şonun ýaly bir sorawlara jogap berjek bolursa, öňe ildeşlerimiz hem değişli sorawlary berip bilseler gaty gowy bolar. Hem biz hem käbir aklymyzdan çykýan zatlary gurrun berip bilers, ýani ýadymyzdan çykýan zatlary. Ýa-da bizim bilmeýän, entek aklymyza gelmedik bir meseleler bardyr. Şo meseleler boýunça da gurrun edip bilers. Ýani esasen şu tema boýunça gidilse gowy bolar. Bu zatlar näme üçin möhüm? Ýene-de möhüm tarapyna aýdaýym. Bu zadyň möhüm tarapy Türkmenistan baran wagty esasen görüljek. Şu wagt häzir hem işläp dur, gurucu mejlis diýilen, gurucu hökümet diýilen bir guruluş bar, gurama bar. Hereket edýär, işleýär we köp böyle görünýän däldir, o görünmelem däldir häzirlikçe. Ýöne ýurduň içine baran soň açaçan görüljek. Ine şonda bu zat näme eken diýip gen görmeli däl-de, ýa-da näme işe ýaraýar, näme üçin guruldy diýen ýaly meseleler boýunça düşündürşi işlerini geçmekçi bolýar hepde bir gezek we onuň daşynda da dinamik meseleler boýunça gurucu hökümet nemesinde töwereginde bir çıkışlar hem bolar. Şonuň ýaly çıkışlar etmekçi bolýas. Indi o gurucu hökümet meselesi nädip nemetdi ine. Şo meseleni orta çıkaral. Bizim Kur'an nememiz var da wagtymız var. Ilan edilen wagt var. Şonu täzeden bir ýatlap geçeli. Aýdyň ildeşleri de görkezel täze goşulanlarym belki gören däldirler, görmeýänler bardyr. Şonuň üçin şon ýaly bir neme etsek gowy bolarmy kendiýän. Inde gurucu hökümet näme üçin gurucu hökümet diýip soraýas. Şu ekrana gelen ýazgy bardyr. 3 sany madda bardy esasen. Gurulan wagty belli 26 may şu ýylyň 21-nji ýylyň 26-njy maýynda biz ilan edipdik. 3 sany madda var şu taýda esasen. Şu 3 madda boýunça hereket etjek. Ýöne bu esasy görünýän taraplar, soň bunyň aşağı maddalary hem dörer ýagdaýa görä, ýani şol esas maddanyň nemesine görä, prinsipine görä. Yani hökümet kuruluşunun ilkinci adımı gurucu hökümetin kabinetini döretmek diye. Yine biz onu yuvaş-yuvaştan döredýäs. Kän nemetmän aljyraňly bolman diýeli, ýa-da ýalňyşmajak ýagdaýlar döretmejek görnüşde. Yuvaş-yuvaştan bolýar. Bunun hem agzalaryny häzirlikçe biz açyk görkezmek tarapdar däl, öz islemese şol adamyň öz islemese görkezem zok.
köp adamym şonuň tarapdary görünmek islenip ýurdun içine baran soň esasy hereket ýa-da iş ýurdun içinde alınıp baryljagy üçin bir möhüm görülmeýär. Ýöne ikinji maddasy bar, o guramaçylykly jenaýatçy topar, o paragatçylyk ýol bilen aýyrmagyň o tarapdary bolmak we ýerine wagtlaýyn hökümeti getirmek barada. Ine bu taýda 2 san madda geçýär aslında, ikinji maddada ýa-da 2 san tema diýelim. Birinciden guramaçylykly jenaýatçy topary aýyrmak. Indi aýyrmak meselesi Türkmenistanda ine aýdyň häzir gurrun berermiken diýen şu wagtda çelli bir saýlaw bolup gelip, owa soňam ýene de saýlawyň netijesinde giden adam ýa-da hökümet ýok Türkmenistanda şu wagtda çelli. Indi biz şol owa nemäni döretmeli? Paragatçylykly ýol bilen diýse. Näme üçin paragatçylykly ýol bilen? Bu işin asyl bolmalyşy şoldur. Beýleki görünüşde o edilse, ol ýani döwletiň reputasiýasy diýeli. Her bir döwletiň reputasiýasy bardyr. Ine misal üçin Talibanyň 90-njy ýyllarda Awganistany dolandyrdy. Şu wagtky reputasiýasy sebäpli şu wagtda o näçe biz üýtgedik diýse de o hiç bir dünýädäki döwletler, milletler kabul eden ok. Şonu o Taliban hökümet hökmünde. Ondan wagtlanýy hökümeti getirmek. Ine Türkmenistanyň içine baran wagtda gurucu hökümet bir tarapdan wagtlanýy hökümet görnüşinde görünjekdir. Ýani boş galjak däldir. Ýurdun saýlaw bolup, ondan soň esasy näme bar saýlawdan öň edilmeli. Gurucu meclis öz işini alıp barýan wagtynda ona paralel görünüşde gurucu hökümet gerekli howpsuzlygy we üçinçilikleri ýerine ýetirjekdir. Ýani wagtlanýy hökümet görnüşinde bir tarapdan hem ýöne bizim ýagdaýymyzda indi wagtlanýy hökümet näme bolýar? Köplenç o hökümet o düşen wagtda, ýani bir işläp duran o döwletiň hökümet düşen wagtda ýa-da ýene bir zat bolan wagtda gelýär. Ýöne Türkmenistanyň ýagdaýy düýünden başga bir ýagdaý. Muňa meňzeş bir misalym ýokmuken diýen daş döwreklerde ýa-da tarihden alsam. Şonuň üçin hem bu ýani wagtlanýy hökümet roluny oýnajak bolýan aslında gurucu hökümet boljakdyr. Ýöne wagtlanýy hökümet onu rolum diýip asaplamaly däl, onu edilmeli iş hökmünde görülýär wagtlanýy bir hökümetiň bolmagy. Ondan soň çözülmeli meseleler we maksatnamalar orta açyk beýan etmek barada. Ýene bu adam ýene şu wagt dinamik diýip aýdan ýerimiz bar ýani. O dinamik ýerine ýetiriljek mesele. Ýani misal üçin hazyna diýilen bir guramanyň döredilmegi barada. Bir meseleni açdyk, soň şonu o döredüben bildik. Ýani ýurda baran wagtda ine hazyna diýilen bir o guramanyň bar boljagyny o şu wagtdan ýani habaryny beripdiler. Onuň daşynda da inde näme bar? Näme diýilýär ona? Merkezi bank sistemasy diýildi. Merkez banka o bizim gurmana hiç bir hukukumuz hem ýok, o ýa-da güýjümüz hem ýok diýeli. İşimiz hem däl. Ýöne şonuň gurulmagy barada çağrışlar etmek mesela bizim dinamik nämämizin içine girýär. Ýani Merkez Bank döremän hiç bir iş adamı hereket edip bilýän däldir we onu gurmaly adamlar hem ýani iş adamlary ýa-da ulu paýdarlar ýani finans nemesine ortağa goýup o şo taýda da bir merkezi ortak we bir pul döretmek ýani manat. O manat döwletiň pulu däldir ine. Aýdyň giňişlerini düşündirip berer. Häzir men kän çuňgurdaýyn bilemek we meseleleri ýöne o manat ýa-da aýdaly türk lirasy ýa-da dollaram döwletiň pulu däldir, Merkez Bankyň puludur. Şo zatlaram o näme alsak
Yani nähil çözüleceğini görkezýäsde. Yani bu bizim için bir dinamik bir meseleler. Yani çözülmeli, elmide ama bolmaly. O yokluğunda da şol bize gaýgylandyran meseleler. Yani yine şonuň ýaly nemeler giriş üçin 10 minutdan bolupdyr, aýdym uzatypdyr men bugün. Sana söz bereýin. Ondan soň şu geçiş nemeler var, arada da bir gürrüň edersin. Sağ ol Emine. Indi menen birinçi ýanky guruju hökümetten başlaýyn. Näme üçin guruju hökümet gerek? Biz hemişe aýtýas, täze Türkmenistany gurmaly diýäs. Şoň üçin şonu gurjak bir täze Türkmenistany gurup biljek bir institut hökümet suratda gereklidir. Gurama gereklidir. Ona näli bolýar? Ine taryhymyza seredip göreýmeli. Yani bir tarihim ders 30 yıllık tarih alıp görün. Türkmenistan Respublikası, garaşsız Türkmenistan deyip dörendir. Sovet Türkmenistan Respublikası, garaşsız Türkmenistan deyip dörendir. Dören olsa şol taýda şol Türkmenistan'ın büyüğünü tutan bir kuraman adı geçeýmeli. Yoksa ne edip döredi? Diňe Niýazowyň ady geçýär. Ýöne bir adamyň edip bilen işimi şol. Näme üçin öňkü şol esir döwründe ýaşalan edilen ýalňyşlar ýa-da şol döwürdäki aýdaly Türkmenistanyň islemedigi edilen işlere bir baha verilmedi. Täze model, täze bir forma hiç ýerde geçirilen däldir, hiç zat edilen däldir. Edilen zat diňe atlar üýtkedilendir. Atlaryň üýtgemegi bilen oň arkasyndaky mehanizm ýa-da sistema üýtkep bilenok mümkindir. Adyny üýtketmek gerek däl. Mysal üçin Kommunist partiýany Demokratik partiýa diýip adyny üýtketýärler. Kommunizmiň özü bir ideologiýadyr. Ideologiýa diýmek watandaşlar ol bir günde döreýän ýa-da bir günde ýok bolan bir zat düşünje däldir. Ideologiýa oturtmak üçin bir näçe ýyllaryny harc edýän gatullykan işdir ol. Ondan soň oturdulandan soň şonu aýyrmagam oň ýaly aňsat zat däldir. Türkmenistandaky ýaly. Bir günde özem kommunistik ideologiýasy bir günde demokratik ideologiýa öwrülip bilermi? Dünýäň taryhynda demokratiýa öwrülmek üçin ýa-da imperiýalar ýeneleriň demokratiýa gelmegi üçin ene kimine bilýänsiň men indi ýalňyş bilerim ýöne 5-6 asyrýalyk şol gürrüň başlandan 5-6 asyrýalyk göreş dowam edendir. Yani söz azatlığı diyen düşünce devam edendir. Adamların saylap bilme hakları, yani biz saylamalı diyen sözler ya da düşünceler 4-500 yıllap göreşilendir. Şoň üçin şondan soň şol günlere yetilendir. Ýöne nädip Türkmenistanda bir günün içinde şol 4-500 yıllık yolu geçip bildiler. Diňe adyny üýtketmek bilen. Mümkinmi? Mümkin däl. Indi Türkmenistan garaşsyz döwlet ol dünýä kartasynda peýda boldy. Peýda bolan olsa şol beýleki döwletlere seredip görüň. Fransiýa näli boldy ýa-da oň taryhy var. Ondan soň beýleki döwletler ine Türkiýe näli bolup bildi şu derece. Hemmesine seredip görüň, guruluşlary bardyr şol döwletleriň. Düýbüni tutanlar bardyr. Ine şu taryhda açyk ýazylýar, öwredilýär mekteplerde hemme ýerde. Hiç kaçan bir adamın adı geçen ok. Özem bir hili bolyan yankı vakalar, şol vakalar, ina devlet kurmak vakaları bir hili zincirlayın gidýändir. 50 yıl, 40 yıl öz içine alya yankı zincirlar. İň soňunda gelýärler şu yere. Ve şoň ýalam devletin guruluş prosesi diýeýin men ona. Şoň ýalam devletler gurulýar. Devlet gurulan yerinde hökmany suratda birincilik bilen yani konstitusiýasy ýazylýar. Konstitusiýa diýende bärde bir ullakan bir kitap ýalap gözüňize gelmesin. Käbir döwletleriň konstitusiýasy 3-4 sahypalyk bolýar. Gurucu konstitusiýalary diýeýin men. Şol döwür alınan şol kanunlar käbir ine şertler goýulýar, barış tarap şert goýýar, 4-5 näme birleşýär. Şoň ýaly her hili döwlet guruluşlary bar. Watandaşlar taryhy gyzyklansaňyz öwrenip bilersiňiz. Ýene şol işler Türkmenistanda geçirilmedi. Eger bir döwletin garaşsyz olup kartada, dünýä kartasynda peýda bolup bilmek üçin bu bir işdir. Men şoň ýaly görýän kemine.
bir prosesdir. Öz-özünden hiç zat bolup bilmeye mümkin değil. Sen bir jay kurjak bolsaň, hökman suratda şoň fundamenti var. Ondan soň şoň materialy üçin sen rashod eden ýa-ni serişdeleriň var, şu jaýy kuran ustalaryň var. Olaram bilýänsiň, tanaýansyň. Şu ustayna bu kerpiçini ördü beýlekse, ýa-ni podwalyny remont etdi, biri geldi, ol renkini boyadı, şoň ýaly dürli adamlaryň atlaryny tanaýansyň. Bu ýekeje ýa-ni jaýy gurmak üçin. Şonam bir adam edip bilýän däldir. Mümkin däl. Ýöne biz döwlet guruluşyndan gurrun edýäs we nämäni görýäs? Niýazow bize garaşdyrmamyzy alyp berdi diýen sözden bilen garşylaşýas. Indi öňem aýdyp geçdim, bizde soramak kultury ýok, hiç kim soranok. Nädip alyp berdi garaşdyrmagy? Nämeler etdik biz şoň üçin? Ol adyny goýan zadyň işleýän bolsa dünýäni göz öňüne etdiň, näle bolardy? Ine adyny goýdum, men kosmosa uçjan diýdiň, sen uçdyň ertesi. Yok, garaşsyzlyk näme diýmek? Ine aýdyň şonam soramal birinji. Näme diýini bilsek, nädip alynýanlygyna belki bilip bolar. Garaşsyzlygam hiç kili soralanok, bilinenok. Demokratik Parti diýip ortağa çykdylar. Demokratiýaň näme diýini düşündiren adam ýok, öğredilen ýeri ýok. Kim mekdepde haýsyn muallim ýa-ni demokratiýaň näme diýini öğretdi? Öğredilen ok. Ýani Türkmenistan kartada belki bolup biler. Kartada emele gelen olup biler. Ýöne hakykatda Türkmenistan garaşsyz bir döwlet görnüşinde gurulmady. Men näme üçin garaşsyz bir döwlet görnüşinde gurulmady diýen sebäbi, eger haýsam bolsa bir döwleti Amerikanyň häzir ähli güýjüni toplap, şol Amerikada bir adamyň eline şol güýjü bersen, ol bir adamam ele geçirip bolýandyr. Bir adamı iki adam ele geçirip bilýär vatandaşlar. Ondan soň şol iki adam tutuş Amerikany ele geçirip bilýär. Sebäbi Amerikada hemme güýjü bir adamyň eline tapşyrdylar. Ony hem iki adam ele geçirip bilýär. Ol düzgün şoň ýaly. Bu tebii bir kanundur. Indi döwlet, bizde döwlet düşünjesi ve hökümet düşünjeleri, döwlet bilen hökümet ikisi sinonim ýaly ulanýarlar. Yanlış bir zatdır. Düýbünden yanlış zatdır vatandaşlar. Hökümet diýen zadyňyz, ýa-ni Türkmenistanyň içinde işgär adam, hazynadan olan aýlygy, güllügi tölenýär we olar hyzmat edýär. Sen konstitusiýaňa hyzmat edýän adamlar, ine şol topar hökümet bolýar. Hatta konstitusiýany ýazyp bilenok, üýtgedip bilenok, teklip berip biler. Konstitusiýanyň şu ýerinde şuň ýalyrak bir kemçiligi bar, düzeldilse şuň ýaly bolar diýip teklip berip biler. Hökümet ol teklibi diňe hökümet däl, beýleki watandaşlaram berip bilýär. Ýa-da jemgyýet berip bilýär, halk berip bilýär o teklibi. Yani konstitusiýada ýa-da konstitusiýanyň içinde aýdaly ine bilim sistemasyna değişli bir yeri var olsa, şonu bilimdäki ýa-ni universitetler olsun, beýleki tehnikumlar, ýeneler, mektepler, şolaram bilelikde şol teklibi berip biler. Kime berip biler? Hökümete mi? Ýok, hökümete berip bilenok. Hökümete näme üçin bersin? Hökümetiň elindäki zat däl konstitusiýa. Meclise ýa-da parlament diýeli, şoňa berip bilýär. Indi parlament var. Parlament kanun çıkarıcı ya da kanunları şol düzenleyici bir gurama ne yankı aýdysmaly olar konstitusiýany yerine ýetirmek däl, şol konstitusiýanyň içindäki yankı tertip düzgünlerini şekillendirýän bir topar. Olaram dinamik diýsegem bolýar aslında, bir hereketli, dowamly. Indi parlamentin içindäki adamlar, parlamentin içindäki deputatlar, yani halk tarapyndan saýlanyp bilýär, diňe şoň ýalydyr konstitusiýa. Haýsy döwletiň konstitusiýasyna seredip görüň, ol näli diktator diýseňiz hem şol ýerde halk tarapyndan saýlanyp gelýän wekiller, şol taýak parlamentde işläp ýa-da deputat bolup bilýärler. Indi halk tarapyndan saýlanylsa diýse, käbir döwletlerde göni parlamentde deputatyň özü saýlanyp bilýär ýa-da özüni hödürläp dalaşgary bolup saýlanyp bilýär. Käbir döwletlerde de halk partiýany saýlaýar, partiýada şoň näçe prosent ses alan bolsa, şol sesine göre parlamentde yer eýeleýär. Aýdaly 30% ses alan olsa, parlamentiň 100% diýip alsaňyz, içinde 500 ýa-da 600 san deputat var diýeli. Ol hemişe näme ikiye bölünmeýän san bolmaly, ýalňyşmasam. Şoň ýaly ýagdaýda da ol partiýanyň özü şol alan prosentine göre
parlamentde şol yeri alıp bile ve öz adamlarını yerleştiriyor parlamentin içine. Yani öz adamlarını yerleştiriyor diyende de kanunda şoňaly kanunçylykda şolaram ýa-ni hökümetten goramak üçin olan saýlaw wagtlary başga dengelýän däldir. Aralarında 2 yıl ya da 3 yıl şoňaly tapawutlary bardyr. Sebäbi täsir etmesin diýen maksat bilen şol zatlar goýulýar, gora goýulýar. Döwlet ele geçirmesinler ya da belli bir Hawa. topar. Hawa döwlet ele geçirmesin diýip. Indi bular aýry-aýry guramalar. Indi ýene ýanky kimiň aýdan Merkez Banky bardyr. Döwlet bolýan bolsa Merkez Banky bolmaly. Merkez Banky mysal üçin Türkmenistanyň Merkez Banky diýen bir düşünje de ýokdur. Türkmenistan Merkez Banky bolar. Yani Türkmenistan'ın pul birligine näme öndürýär diýelim, öndürýär diýsegem bolar, öndürýär şoň tertip düzgünlüğüne, ýa-ni bank sistemasyndaky regulation näme bolýar? Ine şol işleri amala aşyrýan guramadyr. Indi siz ýa-ni hökümeti bir gyra goýuň, mejlisi bir gyra goýuň, Merkez Bankyny bir gyra goýuň. Näme de var, ýadymyzdan çykaran ýerimiz Kazyet var. Kazyet hem hiç kaýsyna boyun eýýän bir gurama däldir. Kazyet. Ýa-ni karatelny organ diýip geçe. Olam näli işleýär? Diňe kanun esasında, ýa-ni konstitusiýa esasında işleýändir kazyet. Kazyet buyruk alyp işleýän bir kazyete kazyet diýen bolmaýan, näme şoňaly. İşleýiş prinsipi şoňalydyr. Buyruk alıp bilmeýän mümkin däl, ona buyruk berip bilen ok. Hatta özleri hem özüne de buyruk berip bilen ok, sebäbi konstitusiýa dur ýanynda. Şo konstitusiýada näme ýazylan bolsa, şoň esasında da ceza berip bilýär. Ondan çykylan bilen ok mümkin däl. Indi şolaryň hemmesini bir ýere toplayan, ýa-ni döwletiň belki ýarysy, belki de 30%-ni emele getirýän guramalar ine şolar. Ondan başka iktisadiyet tarafında döwletiň ýa-ni public nämeler bardyr, guramalar diýeýin. Yine olaram döwletinkidir aslında. Ve döwletde goşun var, goşunam ayrı bir näme. Olam döwletiň bir pudagydyr. Pudagy diýsek bilemek dogry bolýarmy, ýalňyş bolýarmy? Ýöne şol döwletiň bir bölegi. Ine şol zatlaryň hemmesine bilelikde toplan wagtyň döwlet diýip aýdyp bilýän. Goşunyň ýekeje öz döwlet bolup bilmeýär, parlamentiň ýekeje öz döwlet bolup bilmeýär. Eger döwlet bolýan bolsa oňa parlament diýip bermeýärler. Ya da hökümet döwlet bolýan bolsa oňa döwlet diýip bermeýär. Näme üçin biz alma diýäs, başga at bilen aýdamyz, ama alma diýen şoňa bir sana ady var. Ya da yine yaprak diýen, ağaca yaprak diýen ama ağaç bolýar. Ýöne ağaçdaky yapraga yaprak diýen. Olam edil şoňaly döwlet ağaç bolýan bolsa hökümet bir yapragy, parlament bir yapragy, goşun bir yapragy, kazyet. Ondan soň näme bardyr yine döwletlerde şu zat bardyr. Eger haýsam bolsa bir firma, yine hususy firmaňyz bar siziň we siz firmaňyzda önüm öndürýäňiz, eger öndürýän önümüňiz ýa-ni strategik taýdan döwlete täsir edip biljek derejeye ýetse, azyk haryt öndürýäňiz we azyk haryt siz döwletiň aýdaly 50% azyk harytyny üçin edýän bolsaňyz, siziň firmaňyz hususy bolup bilmeýär. Olam ýörite kanunlar bilen çäklendirilýär, belli bir derejeden geçenden soň sen firmaň hususy däldi, halka açyk firma görnüşine getirýärler, sana da 33% şoň paýy berilýär, beýleki paýam halka satylýar. Halka diýenim, onu kişiler hem alıp biler, ya da bir firmalar alıp biler, banklar alıp biler, beýleki ýa-ni şol bazaryň içindäki oýunçular diýelim, şo oýunçularyň islenip biri alıp biler. Onam näme üçin edýärler? Haýsam bolsa bir şahys bu ýa-ni öz guran firmasy bilen öndürýän önüme strategik taýdan döwlete, cemiyete, halka täsir edip bilýän ýagdaýa gelenden soň şol oň bir elinde galmaly der, sebäbi ol güýçdür. Yine ya da elektrik öndürýän bir ya da şonu dargadýan bir firma, Türkmenistan içinde aýdaly 2 sany var. 2 sany var, birisi Türkmenistan bazarından 75%-ni eýleýän bolsa, şol hususy bolup bilmeýär, şahsda alyp bilmeýär bir adamda, sebäbi internetiň öçürüp biler. Aýdaly ýa-ni
hökümet bilen ýa-da bank sistemasynda käbir özüne bähbit boljak ulanyp biljek kanunlary isläp şolary çykarmagyny talap edipdiler. O talap etmeseň men ýapýan diýe toguňy. Yani şol ýagdaýa gelip bilýär ol firmalar. Şu wagt belki siz aýtýansyňyz oň ýaly zatlar mümkin däl, oň ýaly hiç kim edip bilmeýär. Ýöne gynançakda Türkmenistanyň içine seredip göreýin onu mümkin däl diýen bolsaňyz ýine bir näçe şahys ähli Türkmenistany elinde näli istese şoň ýaly oynadyp bilýärse we ähli ykdysadyýet şolaň elinde. Ýekece adamdan çykýan karar bilen ýa-da 2-3 adamdan çykýan karar bilen Türkmenistanyň içindäki dollaryň bahasy ýüklep bilýär. Daşyndan içeri uğratyan zatlaryň ýa-ni pereçini üýtgäp bilýär. Käwagt azykaryty uğradyp bilýän, käwagt uğradyp bilýän. Käwagt derman uğradyp bilýän, käwagt uğradyp bilýän. Ine şol diýmek bir adamyň elinde diýmek. Ine şol ýankı ýagdaýlara çelini bir döwletde göz öňünde tutulýandyr. Ve şol şertler yerine getirilmedik ýagdaýynda sen adyňa döwlet diýip bilersiň. Demokratik partiýa diýip bilersiň. Ýöne olan hiç hili peýdasy halk üçin hiç hili peýdasy ýokdur o taýda. Elbetde döwlet diýip bir hökümet aýtýan bolsaň hökümet baýap biler, hökümet o ýaşap biler. O Türkmenistanyň o ýaşaýan ýa-da Türkmenistanyň baýaýan diýene dengelmeýär. Onda aýdym. Onun için başla kemine. Yine şoň üçin bize eger täze Türkmenistany gurmak, täze Türkmenistany gurmak diýmek ol birinciden her bir vatandaşyň gowy durmuşda ýaşamana haky bar. Her kimin haky bar. Ýöne ol haka nädip ýetip bilýän sen, ol haky nädip amala aşyryp bilýän, oň üçin işlemeli bolýan, ýaşamak üçin sen işlemeli bolýan. Gynançak da şoň ýaly. İşlemek diýse o garynja ýaly işlemek däl, ýa garynjalar näçe ming ýyldan beri işläp gelýär, ýöne üýtgän zady ýokdur, hiç kili ösüş ýokdur. Şol bir sistema, şol bir zat gaýtalanýandyr. Million tapar ýa-da 5 million gezek gaýtalanýandyr zat. Ýöne adamda akyl bar. İşlemek diýmek ine şol akylyň bilen iş etmek diýmekdir. Yani şol hakları gazanyp bilmek üçin sen işlemeli bolýan. Ve täze Türkmenistanda iň esasy şol neslin aladasyny etmek. Biz ertirki gün ine şu gün ýaşaýan olsa biz şu günümize ýa-da şu ýaşaýan periodumuza jogap bermeli. Näme etdiňiz diýip ertir sorap bilirler. Şu gün ine biz ýaşullardan soraýasa siz näme etdiňiz diýip. Näme üçin daşary ýurtlarda üniversitede okap bilýär ýa-da çağalary görüň, çağalar bagyndaky mektepdeki çağalary görüň daşary ýurtlarda. Şolar islen zadyny ýa giýýärler, ýýärler, içýärler. Gül ýalam ýaşap bilýärler. Ýöne bizim çağalarymyz näme şonun kemýeri bar diýip pikir edýäňizmi? Kemýeri ýok bolýan bolsa, diýmek sen şol şertleri döretmeli. Täze Türkmenistanyň iň esasy şol şertleri döretmek maksat. Gurucu hökümetem näme aýdyp geçen ýene şol hökümet hemişe dowamly şu Türkmenistanda galýa ýene oň ýaly bir zat ýokdur. Gurucu hökümetiň öz etmeli işi bar. Haçanda şol Türkmenistanda yine konstitusiýa kabul edildi. Meclis ýa-da saýlaw mehanizmi bilen birinji o taýda saýlaw mehanizmini döretmeli sebäbi gazan bolman nahar geçirip bilmeýän o taýda şu günkü günine saýlaw geçirmeli diýerse saýlaw geçirmeli däl, saýlaw mehanizmini şu taýda döretmeli. Şol mehanizmi gurulmaly Türkmenistanyň içinde. Ýogsa saýlaw geçirenin peýdasy ýok. 30 ýyldan bäri yine demokratik partiýa bolýan bolsa näme üçin saýlaw mehanizmini gurulmady? Nirde var Türkmenistanda ýa-da kim aýdyp bilýär, ýok saýlaw mehanizmini şoň ýaly işleýär diýip aýdyp biljek adam barmy şu günkü güneşeni? Ýok. Ýöne saýlaw mehanizmini gurman, nädip saýlaw geçirip bilýärler. Ýani şu zat bolýar, ýene ýanky näme gelýär? Gazanyň ýok, senin gazany ýasaman nahar bişirýärler. Mümkinmi o? İlk gördüňizmi gazansız bir nahar bişirip gördüp, palaw bişirip gördüňizmi? Gazanyňyzam ýok. Hatda şol ýanky odam ýakmadyňyz. Şulara näme bişirjegini bilýän dälmiken diýen aýdym. Ýöne nahar ýyjak bolýaňyz. Olam edil şoň ýaly saýlaw bizde häzir o zatlaryň Türkmenistanda boldy bolmady ol durun. Ýöne göze görünmedigi üçin şol zatlar belki vatandaşlardan hem hiç biri soraw gelmeýändir. Ýöne göze görünmese de bu zatlar bir hakykatdyr. Saýlaw mehanizmini gurman, saýlaw geçirip bilmeýän. Yine gurucu hökümetiň birinji etmeli işleriniň biri saýlaw mehanizmini gurmak Türkmenistanda. Hazyna Türkmenistanda oturtmak şol hazynyny ve hazynyň tertip düzgünü ýazylandyr, onu okap näme diýersiňiz, entek saýtymyzda da kemine
yanlışmasam olar giňişleýin näme goýarç madda hazynyň üstüne düşen borçlar var. Ondan sonra Merkez Bankyna teklip etmek. Indi Merkez Bankyny berde hazyny aslında gurnap bilýär, ýöne näçesini gurnap bilýär. Merkez Bankynyň aýdaly 20%-ni ýa-da 15%-ni hazyna gurnap bilýär, üstlenip bilýär. Şoňa ýöne hazyna Merkez Bankynda karar almak nämesi bolup bilmeýär, mümkin däl. Karar alyp bilmeýär Merkez Bankynda hazyna. Ýani işledip bilmeýär, başlan hazyna Merkez Bankyny işledip bilmeýär. Tersine belki bolup biler. Ýöne Merkez Bankını işledip bilmeyen. Merkez Bankı eýem finans kanunlarına göre işleyendir. Ol başka bir dünyadır. Bizim kendi bir nämesine düýüple bilemiz ok. Ýöne fundamental näli bolmalydygyny bilýäs. Onuň üçin hem spesialistler vardır, o zatlary ederler. Ýöne Merkez Bankynyň gurucylary diýende ýene edil döwletiň gurucylary ýaly onuň gurucylary bolar Merkez Bankynyň. Ve bolaýmaly. Iň esasen hem gurucylar iş adamlary bolýandyr. İş adamlary diýende Türkmenistanda bilemek näçe derece ol şuňky gün mümkin. Ýöne näçe şol Türkmenistanyň içindäki ýa-da türkmen watandaşlarynyň iş adamlary şol iş bankasyny şolar döretse şonça gowy bolar. Ýogsa daşary ýurtlardan döretjek adamlar ýa-da investisiýa etjek adamlar şol prosesi üçin etjek adamlar gatyken Merkez Bankı. Yani olar edende de daşary ýurtdan berisen Merkez Bankyny gurup berende de pikir etmän ol Türkmenistanyň hemme zadyny ele geçirýär ýene diýip ýok, mümkin däl. O ýerde başga bir zatlar ýatyr. O öz-özüni goraýan bir mekanizmdir. Sebäbi häzir täze Türkmenistany gurduň, Merkez Bankasy guruldy. Merkez Bankanyň önümi näme? Manat bolýar. Eger olar manat basar diýip pikir etmän, olar birinji garşy çykjak adamlardyr manat basmana. Hazyna basmak üçin haýyş edip talap edäl ol. Şoň üçin görüşip biler manat basmak üçin. Ýöne Merkez Bankynyň eýeleri hiç haçan islemez. Sebäbi näçe köp manat bassa öz ellerindäki ýa-ni Merkez Bankynyň güýji aşağı gatjak, manatynyň güýji aşağı gatjak. Hemme ýagdaýlarda däl manatyň basylýan ýeri var. Diňe şol wagt basylmalydyr. Manatyň bazardan çekilmeli wagt bardyr, şol wagt basylmalydyr. Ol eger sen wagty gaçyrsaň eýen peýdasy ýok şol işleriň. Şoň üçin olar pikir etmäň nämedir diýip ikinji bir tarap bar. Merkez banklary hemişe dene dünya finans sistemasy bir-birine bağlıdır. Hemme döwletleriň. Şol dünya finans sistemasyna bağlı bir sistema, şoň içindäki bir sistema bolan üçin ona kendi olaryň täsir edip biljeni yani aýtsak ýalňyş bolar. O yani täsir edip biler diýsek ýalňyş bolar o zatlar. O indi ýanky şu aýdylan zatlar ýok bolan üçin ýene bir hem geçişen bolmaly bir tarapdan. O geçiş bolmak üçin hem bir öňden işläp duran bir döwlet ýa-da bir yani döwlet diýil, döwletiň nemesinde başga bir sistema ýok. Yani döwlet hem ýok, hökümet hem ýok aslında Türkmenistanda şu wagt. Ýöne bir geçiş bolmaly. Ya şu geçiş hakyky işleyen ýurtlarda ene nähil bolýar. Şonu bir o görkezeli ildeşlerimize Germaniýanyň demesi çalışdy da şu wagt köp adam habaram ýokdur. Ene Merkel gitti ýerine o başka birler gelýär. Oýna o adyna men tek adyma neme dip bilemek, dogly oturdup bilemek. O ýöne ine şo ýagdaý bar. Näde bolýar? Ine bir seredeli. Ne bir hökümeti goýup gitmenden bir o düzgün tertibi bar da yani köp ýurtlarda ine Germaniýadaky o düzgün tertibini şu wagt ekranyňyzda görünüp durar. Indi Türkmenistanda şunu ýaly edip o Niyazow ine şunu ýaly edip o uğurlandymy ýa-da Gurbanoğlu uğurlanarmy? Şunu ýaly edip uğurlanmak üçin o näme bolmaly, näme işler etmeli? Ya bu Gurbanoğlu bolman biler, onuň ýerine başga bir an bolup biler, tapagy ýok. Ýöne aýtjak bolýan zadym bu taýda sistema, indi Türkmenistandaky häzirki sistemany göz öňüňize getiriň. Ve şu taýda o bir hökümet çalışjak. O näme zat aklyňyza gelýär? Şu Germaniýadaky ýalak, ýene şu görüp duran videoňuzdaky ýalak bir çäre diýildi. O çäremi aklyňyza ýa göz öňüňize gelýär? O ýa-da hiç zadan göz öňüňize gelen okma?
Yine Angela Merkel yine de 6 günden soň dowal tapşyrýar. O soňky nemeleri bu. Tapşyrýar, onuň ýerine täze koalisiýa gelýär. Bir näçe partiýadan meýdana gelen hökümet gelýär. Şonuň ýaly indi biz Türkmenistanda diýäs, bunuň ýaly çalyşyp bilmeýär diýäs, ýöne bir tarapdanam parahatçylykly bolmaly diýäs de. Parahatçylyk. Yine Gurbangulyny ýok etmeli ýa-da öldürmeli ýa-da ýene diýerler. Uğratman görnüşmi diýen. Uğratman görnüşi, ýöne o düýgünden ýalňyşdyr watandaşlar ol. Näle bolýar? Tokoyun tertip düzgüne ýalyk bir düzgün bolýar. Ýöne biz özümiziň adamdygymyzy ýa-da intellekte eýeligimizi ýatdan çykarmaly däl. Ol karşyňdaky sen näle bolan ýagdaýynda da sen özüňi gorap bilmeli. Birinciden özüň sende ýa-ni medeniýetli duýgular bilen ýaşap bilýän bir adam. Medeniýetli diýmegem geljegini aladasyny edip, geljegini garanti alyp bilmek diýmek, medeniýetli diýmek. Ne şol medeniýetli adamdygyny ýadyndan çykarmaly däl. Onu ýok edip gelmek diýmek, Türkmenistanda şol tertip düzgüne öwrüler. Ne şu gün tertip düzgün şol Türkmenistanda. O biň aýrýarlar, beýlikni goýýarlar. Ministrlere seredip barym. Hemmesine ýa-ni türme wasylýa yerine başka gelýär, onam türme wasylýarlar. Ol hem tertip düzgüne öwrülipdir. Gaty erwet bir tertip düzgündür şol. Şoň üçin häzir şu sistemany, Türkmenistandaky sistemany parahatçylyk ýoldan üýtgeçäň, şol sistemany bozýan sen, şol oýuny bozýan sen. Kemine ýa Awganistanyň misalyny berdiňde Talibanyň gelişi häzir görýäňiz, hem meňiň bilýän zadyňyz ýa Talibanyň gelişi, şoň gidişi hem şoň ýaly bolmady. 100% bolmasa da bir 90-95% edil şoň ýaly gider. Uruş bilen ýa halk karşısında olar ýa-da başga bir güýç dörer şoň ýaly. Ve Talibanam edil şoň ýaly gider. Sebebi saýlanyp gelmänligi üçin olar gitmek islemez o taýda. Saýlanmada olar. Kim saýlady olary? Ne şol mesele var. Şoň üçin bu täze Türkmenistanda da biz näme bilen dowam etjek? Täze Türkmenistan sözüni hem men kendim gaýtalaýandyr, sebebi onuň düşünükli bolmagyna misleýäsde. Hemme tertip düzgünler täze bolmaly o taýda. Doğru oturdup bilmeli biz. Bir yerden başlamalı. Yani mesela Gurbanuly ayrılmalı. Muhakkak o ayrılandan sonra o nemesi biten yok da o jogapkärçilige çekilmeli. O ve daş döwründekiler. Yani şu topar. O demek biz onu gowy edip ayırmalı. Sebebi onu erwet ayrılsa o diýeri galyp galmajagy nemede sonra bolupdyr. O diýeri gerek ýöne. Diýeri almak üçin hem o parahatçylykly ýol gerek. Näme üçin diýeri gerek? O bu edilen işlere jogap bermeli. Iň azyndan niýaz var ýok, onu jogapkärçilige de çekip bolanok ýa-da onuň daş döwründekiler çekip bolar diňe şu wagt. Ýöne Gurbanuly dol jogap bermeli. Ine ogluny goýar diýerler-de. O ogluny goýan bolsa oglundan soralar jogap. So neme? Şonuň ýaly bunuň gaçyşy bolmaly däl olar üçin. Şonuň üçin hem parahatçylykly bolmalydyr. Ýani seniň etjek o nemäň parahatçylykly bolsa, olar bir provokasiýa ýa-da ýene şoňa benzeş bir kemçilikler tap bilmeýär. Soň mejbur o kanunyň öňünde boyun eýmeli bolýarlar bular. Biziň hem isleýän zadymyz şol. Sebebi kanuny döwlet, ýani demokratiýadan öň o bir jumhuriýetiň gurulmagyny isleýär. O jumhuriýet bolman demokratiýa bolup bilýän däldir. Ýene şo zada üns beriň o haýsy döwlet jumhuriýet däl bolsa ýa-da şu jumhuriýete benzeş bir sistemada bolsa, şondan hem uzak bolýan bolsa, o şo taýda da demokratiýa bolýan däldir. Uzaklaşýandyr. Ýani demokratiýa diýende indi köpçüligiň hem bir aktiv gatnaşmagy da döwletiň meselelerine, ýani döwletiň meselesi diýmegem, köpçüligiň meselesi diýmek soň netijede. Şonuň ýaly bir
Ya Ne hemen ama öyle. yine güç bilen almak diyen düşünce vatandaşlar şunu alarak olur. Güç bilen alınan ýagdaýynda şol prosese halk gatnaşar mı? Ha. Halk gatnaşmayan olsa, halk gurmajak olsa täze Türkmenistany. Onda oň eýesi kim boljak sizin pikirinizçe? Ine bu ýöne köýzatdyr. Indi bolýa gelin halk gurýa ýöne halkam güýj bolanýa diýsek, aýdaly Daşozyň Daşozda ýaşaýanlar ýa-da Marada ýaşaýanlar, Aşgabatyň daşyndakylar diýeň, ýaşaýanlar owa Gurbangulyga garşy göreşjekler, özem güýj bolanjaklar sizin aýdyşyňyz ýaly güýç bilen. Näme etsinler? Ýanyndaky şo goňşusy ýenesi polisiýa ýa komitet şolary ýok etsinlermi? Oňa ady näme bolýar? Ýa-ni grajdan uruşy bolýar. Ýa-da ýalňyşmy? Kırgızistan meselesi ine. Ya da şu Maradaki adam Gurbangulyga yetip bilýärmi? Ya da Daşozydaky adam yetip bilýärmi? Yetip bilenok. Diýmek ol güýj bolanmak üçin hökman surat öz ýanyndaky birine güýj bolanmaly bolýar. Ýanyndaky birem kim? Neşo soraw bar. O ýanyndaky güýj bolanjak polisiýa bolýan bolsa, polisiýa Gurbangulygy tananyp Gurbanguly onu tananyp. Ýöne parahaçylyk ýoldan bolanda näle bolýar? Ýani polisiýa bolsun, komitet bolsun, beýlik bolsun, şolar öz etýän işine özleri düşünüp başlar. Hawa ýöne ine düşünmese de nemesi var, cezası var da. Sen parahaçylykly herekete garşy çykýan bolsaň, ýöne bir zat var, ine güýç diýende de güýç her tüslek bolýar saparaň nemesini bulanyň. O yumşak bolýar, o akyjy bolýar, o gaty bolýar. Her türlü ýagdaýda bolup bilýär bu güýç, o göze görünen bolup bilýär, görünmeýän bilýär. No ýa-da käbir adamlara görünýär, käbir adamlara görünen o ýöne etjegini edýär. Şonuň ýaly o güýjüň näme diýeli indi? Bir gorkunç taraplarym diýär. Gorkunç diýende ol hoplu manyda aýdamak. Duýdansız da. Duýdansız zatlar gorkunç bolýandyr. Güýç o duýdansızdyr elmide, ama soňra ine güýç diýende köp adamyň aklyna bir köpçüliklerin hereket diýene bir zat o gelýärdi. Esasan 21-nji asyr, o 20-nji asyra meňzanok, o ondan öňki asyrlara hijem meňzanok. Ine şo zatlara o ýakyndan seretmeli. Ine güýç gelýär. Şu wagt hakykatdan bir güýç gelip dur. Öňkü näme diýär? O diktatura ýani. O men onu türkmençe aýdyp bilemokda. Traditional diýesim gelýär. O traditional bir diktatura bardy häzir. Diýeli o şonuň ýerine başga bir formatda bir güýç o gelip dur, şonu doldurjak, o ýakyn wagtda doldurýar. Ýöne bu güýjü o hemmekim ýa görüpdiler ýa görmändiler. Ya da şu güýjüň bir bölegini görüpdiler, ya da şu güýje değişli käbir şahslar görüpdilerler. O ýöne käbirler dolu görüpdiler. Ya düşünüp diýberdi görüp. Hawa düşünme meselesi bar. Ya ýalňyşam düşünüpdiler güýje, hawa. Näme diýip aýdarlar? O Amerikanyň nemeleri arkasında Amerika dur diýip bilerler. Her türlü bu misallar bar da ýine. Hemme ýerde de var. Yani bu cemiyetin ya da şu şahısların bilim ve seyredişine bağlı, sonra o ideologiyalarına bağlı. Şu an Türkmenistan'da kendir köklü bir ideologiya ya da dürlü ideologiya yok. Yani dörer olaram. Şunun ya zatların neticesinde dörüyor. Umuman bir çalışıklık olacak. Bir Gurbangulyň nemesi çalışacak. Nädem bolsa. Ýöne bunu nähili garaşýa, ine nemede gaty gyzyklanýar şu wagt o Gurbangulyň arkasında duran toparlaram. Türkmen bolmaýanlaram bar içinde. Şolaram gyzyklanýar, o näde çalışýan, olaram bilen o entek. Ve halkym düşünenok, iň esasy düşünmeli. Gatlak o halk meniň pikirimçe, ýöne olaram düşünenok, ýöne şonuň üçin ine gorkunç diýip ulandym, duýdansız bolýardy, düşünmeseň duýdansız bolýar. Görüp bilmeýän bir zatlar bolup geçjek, o bir giýjäň içinde misal üçin.
Ertesi gün seyrettin o yurt üytkäpdir. Yurdun o köp böyle üytkäpdir. Ve şonun ýaly näme boljak? Şol güýje, o şo güýjüň gelmegine esasy hyzmat etjek iki sany näme bardyr? Biri guruju hökümetdir. Beýleksem guruju mejlisdir. O guruju mejlis hem täze Türkmenistana geçiş prosedurasyny amala aşyrajakdyr. Ýani birinciden konstitusiýany kabul etjek. O konstitusiýany kabul etjek. Soň konstitusiýany kabul edenden soň saýlaw geçirilip bilinjek. Ondan öň saýlaw geçirilip bolunmaýar. Ýöne o nähil diýip bir partiýalaryň düzgün tertipleri bolmaly. Siyasi partiýalaryň ýani. Siyasi partiýalaryň o sıfatlandırılmalı. Şoň içinde sebäbi yurdun formaty şu. O şoňa görä de hökümetler bolup biler diýip sebäbi döwlet hökümetiň üstünde bir zat. Ýani hökümet döwletiň içindäki bir kidijek bir guruluş. Yani hem kimin gözüne görünýär we yine aýdyň ýene-de şu jahil nemesine gelele. O cehalet ya da cahillik şu göze görünýän zatlary tutýar-da. Yine ýanky o siyasi partiýalar hem göze görünýän zatlardyr. Elmydama. Yani bunun göze esasy böyle göze görünýän däldir döwletiň esasy bölekleri we yine şu taý döwlet diýip görkezip bilen okda. Erwet tarapy. O döwlet diýjek bolsaň şu hökümetem içine almaly bolýar. Yani içindäki bir bölecik. Iň kiçi bölek we iň gowşak güýçsiz bir bölekdir. Näme üçin gowşak güýçsiz diýär? Ine hazyna o merkez bankiýala ýa-da jemgyýetçilik guramalary bar. Ondan soň o birlikler, ýene-ýeneler, şonuň ýaly zatlar ýok bolsa, o senin hökümetiň hem ýok diýmekdir. Yani hökümet şolara hyzmat etmek üçin bar. Hökümetiň şol esasy güýji halk berýändir ona güýji. Ýa-da jemgyýet berýär güýji. Hatta kanunam hiç yerde hökümete güýç berýän däldir. Ýok. Başka näme bar kemine aýdylmaly? Başka aydın giriş için yeterli mi kendi yani bir neme meselesinde yani kurucu hükümet umuman bir nemeni alıp baracak yani bir geçiş olacak. Şu geçişte esası rolü göze görünýän değil esası hem diýmeýin ýene de o göze görünýän rol oynajaktır. Yani koordinir etjek ýagdaýy. Mesela bir tarapdan adatdan daşary ýagdaý bar. O adatdan daşary ýagdaýy o sen nädip nemedip bilýän alıp barjak. Bir tarapda güýç ulanmaly, olam harbylar bolmaly. O beýlek tarapdan bir siyasi tarapam bolmaly bu işin. Mesela her türlü ýagdaý çykyp bilýär. Siyasi ýagdaý, siyasi tarapynyň gowy tarapy käbir meseleleri çalt çözýär. Ine siyasatyň gowy taraplary ine şu. Käbir ýüze çykan meseleleri o çalt çözýändir. Ýoksa o siyasat ol Gurban Ulynyň nemesi däldir. Ak maşynyň böyle. O siyasata girýän ýerem ýok bu kendi ýana zadyň aýdyn. O siyasat däl. Ya şonuň ýaly umuman o gurucu hökümet nemesini şol alıp barjak. Indi bu taýda ine kadr meselesi sorapdyrdy bir ýa-ni ýokarlarda bir ýerde gördüm kommentariýalarda. O kadr meselesi nähil gidýär diýip. O kadr meselesi o şu taýa çelli boldy. O kadrymyz tamamlandy. Diýilen bir zat ýok bu taýda onuň ýaly. O sebäbi näçe köp adam gatnaşsa o şonça da gowy bu işi alıp barmakda. Sebäbi her türlü pikir o täze düşünjeler ýa-ni şoňa benzeş nemeler eşitmek isleýäs. Ýa-ni kommentariýalarda da bir üýtgeçik zat o ýazyň diýip şonuň demesini ýani izarlaýanymyz. Ýoksa o salam bermek ýagdaý soramak
bizi halas eden ok bu ýagdaýdan. O täze pikirler. Yani dowamly okuýas. Kommentariýalar hem o wagtymyz bolduğundan. Ine şonuň ýaly o konstitusiýany kabul etmek üçin deputat gerek diýä. Indi şu näme soraga jogap bereli aýdym. O ine konstitusiýany kabul etmek üçin o deputat gerek däl. O sen o konstitusiýany kabul etmeden deputatyň bolmaýar. Şo tarapyny pikir etmeli bu işin. O nähili deputat saýlawlary ýene beýleki saýlawlar hemmejesi şu konstitusiýanyň içinde sıfatlandyrylýar, geçýär şonuň içinde. Şo boýunça edilýändir ýa-da saýlanjak adamlar konstitusiýada ýazylan hiç bir düzgün tertibe, kanuna garşy gelmejek şekilde bolmaly. Ýa şonda o deputatyň hem şondan soň döreýär. Yani konstitusiýany kabul edýän zat gurucu mejlisdir. O gurucu mejlis hem o bir döwlet gurulýar pikir edin. Şu wagt o türkmenler dargapdyr. Ýarym ýurdun daşynda. Yarımda yurdun içinde hem bilimsiz, sowatsız hem ağaç. Hiç neme ýagda yok. Indi şo taýda sen deputat çıkarma üçin gaty uly işler etmeli bolýan. Onuň üçin hem wagtyň yok. Ve gurucu mejlisiň ine dünýäde iň gowy misallary Hindistan bilen Pakistanyň nemesinde bardy. Girip görseňiz gurucu mejlis, soňam elbetde Amerikank var. Amerika kurulan wagty konstitusiýany kim ýazdy? Deputatlar näme esasında döredi? O deputatlar näme esasında döredi? Şu konstitusiýanyň esasında döreddi. Yani deputatlaryň döreme üçin bir demokratiýa ýylan edilmeli. Demokratiýanyň hem hemme zady ýazylmaly, geçmeli. Ondan soň bular bolup bilýärdi. Olar hem döretjek zat, olaryň bolmaly ýeri, ýazylmaly ýeri hem konstitusiýa. Diýmek konstitusiýany ine Amerikada 2 sanjak adam yazdı. Hindistan'da da bir sanjak adam, Pakistan'da da bir sanjak adam. Yine onu açıklığa getireli. O yazılıyor yöne şu mesele vardır. Vatandaşlar yine halk nerede men halk ol halk diýäňiz. Ol işler edilende bir adam tarapyndan yazılıp biler ya da düýünden başka bir adam aýdaly Pakistan'ın konstitusiýasyna İtalya'dan biri yazıya yöne şol yazılan o taýda şahslar hiç hili nämesi yoktur, vacip değildir. Yazılan düşünce vardır, tertip düzgün vardır. Şol tertip düzgünü yankı devleti kuryan toparlar, şahslar, şol adamlar ya da gatnaşyjylar deýin o taýda toparan bolup biler ya da bir herekeden bolup biler. Ne şol hereketler şonu kabul edýän bolsa şolan konstitusiýa bolýandyr. Gatnaşýanlar kabul edýän bolsa. Olar garaşmaýa ol Hindistanyň entek ýarysy bundan habary ýok ýa-da şolara olar gatnaşmady diýip garaşyp bilmeýär. Gurucu prosesi şoňaly bolýandyr. Mümkin däl. Ine häzir bizim işimizde şol işleri başlanmak watandaşlar ýöne koý bir zat bu. Ekranda nämäni gördük, ýani Halmura dagany gördük. Ondan soň Saparagany gördük. 2 kişi ýa-da 2 şahys. Şol ikisinin gürrüňleri ve şo taýda bir akıl var. Ol akıl diýende şolaň aýtýan, düşündürýän meseleleri, orta atýan pikirleri, ine şol pikirlere kim özüni ýakyn görýän bolsa şolar goşulyp başlady. Şu günkü güneýem bir näçe topor var, ýani Milli Halas Ediş Komitetiniň aşagynda bir näçe topor, ýani 2 adamdan dören bir toplum var şo taýda. 2 adam bilen başlan. O 2 adam bilen başlan şoňaly proses var. Ine şu wagt täze Türkmenistan kyn bolar diýäňiz ýöne 1,5-2 ýylyň içinde şu gün ýeten derejesi ol ekrana hemme zat çykarylan watandaşlar işlenen wagtam şu wagt mysal üçin biz hökümetde bir iş ýa-da bir teklibimiz bar bolsa şonu Milli Halas Ediş Komitetiniň üstünden geçirilýär. Yani o taýda da bir sapar seredilýär, düzedilýär bolsa düzediş berilýär, izine gelýär bize. Ne şoňaly iş var eýem. Yani bu prosesin döreme üçin hiç kimine halk birinji ýanky deputat saýlap ine şular şol işi etsin diýilýän ýeri ýok.
neme däli deputatlyk iş ýok. Gurucu meclis düýünden başga bir zat. Ine şonu neme etmeli? O meclis däldir. Gurucu meclis diýmek konstitusiýa kabul edilýär. Konstitusiýa kabul edilenden soň bir döwlet o şekil alýar. O näme diýerler? O ete bürenýär bir döwlet. Yani şu wagtçaly inem aýdyň näme soraly, dogry soraly bu taýdada. O Türkmenistan o gurulan wagtda o bir meclis geçirildimi? Barmydy? Habaryňyz barmy? O meclisiň ady näme? Bilýäňizmi? Haçan geçirildi? Bileňiz oba? Ýöne Amerikanky belli, Hindistanyňky belli, Türkiýanyňky belli. Ýöne Türkmenistan. Hem yazılan hem meselen üstünde işlenen yanlışlar neçe aýdylýar, yanlışlar neçe öwrenilýär şolara demeyin. Bar zat öwrenip bilýän, bar zady görüp bilýän, okap bilýän. Yanlış olsa diýip bilýän şonu, bar zady aýdyp bilýän, ýoksa da hiç haçan hiç zat edip bilmeýän. Türkmenistanda häzir şol proses gurucu döwlet guruluşy Türkmenistanda geçirildimi, geçirilmedimi diýen soraw bar. Başka sorawymyz hem ýok. Yanlışlar gözlemek de dursun. O Türkmenistan diýilen o döwlet dören wagty bir neme kabul edildi bir zatlar. Ya edilen olmagy mümkin diýip aýdaly. Ine halmyrada şol nemeleriň içinde bolan o garaşsyzlyk nemesinde de ýöne şu mesele bardy. Ine halk bilýärmi şu zadyň edilendigini. O ýa-da halkdan gizlenmedildi. Ine biz şonu häzir entek edilmänke öňünden açaçan aýdyp dursam mezadyny düşündirip. Hawa. Entek edilmänke ediljekdigini habaryny berýäs we nähil ediljekdigini, näme zatdygyny düşündirip durs. Ýöne Türkmenistan garaşsyzlygyny aldy diýär. Guruluşy şondan ibaret aýdyň ine. Onan barsyň Türkmenistanyň guruluşy 92-nji ýylda garaşsyzlygyny aldy diýerler. Ýöne garaşsyzlygy almak diýmek döwletiň guruluşy diýmekde. We garaşsyz bolmaýan döwlet ýok. Ine geçenem aýtdyň da. Garaşsyz bolmaýan bir döwlet ýokdur. Hawa. Ýöne döwlet däl bolsaň ine garaşsyzmy? Şo soramalda. O döwletiň guruldymy senin, barmy? Hökümet diýen adamlaryň kime hyzmat edýär? O kimiň nemesi topary bu hökümet diýen ine Niyaz fan bel alaly. O Gurbanulynam el alyn ine. Ya olaryň ýerine başga biriler hem bolup bilerdi ýöne. Ütkejek zat ýok. Hawa ütkejek zat ýok. Arkasyndakylar şolar. Olar hem ýakyn wagtda o çıkarıp görkezers bir-birden. Indi biz aýdaly işlemesek, hiç geli iş etmän jemgyýet olup hiç geli iş etmedik ýagdaýymyzda aýdaly dünýäň ýagdaýyga ulaşar. Ýa-ni önümçülük ýa-da şu dünýä bazaryndaky предложение artar, şu günküsiniň 2 hissesi artar. Ýöne talabam azalar. Ine şo ýagdaýda Türkmenistan ýaşaşyga ulaşyp biler. Indi şol senariýa mümkin dälmi? Yani dünýäde bir bolluk bolmaly. O bollugam näle bolup bilýär? Aýdaly haýsam bolsa bir tehnologiýany ýa-ni gelişdirdiler, tehnologiýany östürdiler we şoň netijesinde az işläp köp öndürüp bolýar. Ine şol zady edip özem şu günküsinden 2 hisse öndürüp bolýar. Aýdaly bir fabrikda 1000 adam işleýän bolsa şoň 400 sanagy işlese şol önümçülüge ýetip bilýärler. Arzanlaýar önümçülük täze dünýäň dürli ýerlerinden täze näme yerastı baýlyklar çykyp başlaýar. Dünýäň isle dürli ýerlerinden şu günküden 4 hisse 5 hisse köpelýär. Ine şo ýagdaýda Türkmenistan ýa-da bizim şertlerimizdäki ýaşaýan döwletleriň halky bu ýaşap başlar. Ýöne başga ýagdaýda ol senariýa mümkinmi? O senariýa mümkin olmak üçin biz iza gitmeli, tarihe gitmeli. Sebebi dünýäň tarih meseleden wagtyňyz näme bar watandaşlar? Hemişe ýa-ni resurslar ýa-da baýlyklar, tebii baýlyklar hem edilýän işler hem tebii baýlygyň netijesinde edilýändir. Topragan bir tebii baýlykdyr, suwan baýlyk, gaz, beýlek önümler hem tebii baýlygy ulanyp adama şol baýlygy ulanyp adam üçin gerekli önüm öndürilýär ýa-da hyzmat öndürilýär. Ine şol tarihte köpdü, ýöne gün-günden azalýandyr o zatlar. Köpelmek mümkin däl hiç gile. Şoň üçin Türkmenistan öz-özünden düzeler diýen ýalňyş bir zat düzelip bilmeýär. 21-nji asyrda gaty
kıyın o meseleler. Şoň üçin hem işlemeli bolýar. Hmm. Indi men ýa-da bir sany kommentariýa gördüm. Şu günkü sivilizasiýada diýdiler. Ýalňyşmasam Watan oğlu ýazdy. Ýalňyşan bolsam düzeldirsin. Şu O ekrana günkü gelsin hava. Aha, şol. şu günkü sivilizasiýada men az göremek ýöne Sivilizasiýada o ýaňy insanlygyň ösen döwründe halkdan soraman o bir kanun ýetgetmek bolarmy diýär. o özden başta ýankyn hemen aýdyk geçipdirde Amerikaýalyk yerlerde öň bolan zatlar diýe, näçe 100 ýyl öň bolan zatlar olar diýe. O döwür belki mümkindir ýöne şu günkü mümkin däl diýe. Indi bärde wagtda seretýäňiz ýöne wagt näme diýerler ona? Hem merde bir meňzeş däldir watandaşlar. Yani o fizikada da näçinji ýylda ýene. Fizikada da şoňa ýöne o filosofiýasyny alanda da ýa-da sosiologiýasyny alanda da Türkmenistan häzir näçenji ýa-da wagt aralygynda ýaşaýar. Haýsy wagt aralygynda ýaşaýar biz. Ýöne köýzat ýene dünýäde wagtyň geçmegi bilen sivilizasiýalar 10 ýylyny 100 ýylyny alady diýip dürli proýektler bilen işlediler. Telefon öndürüldü, internet diýdi, ondan soň ýene beýleki tehnologiýalar şu gün ýalňyşmasam näme şu blockchain ýa-da sistema ýa-da web 3 ýa-da internet 3. Ýa-da iň bärkisi nämäni aýdala aýdym. Ýene 16-njy asyrda ýalňyşmaýan bolsam, o Ýewropada kanalizasiýa bardy. Kanalizasiýa ol fontanlar, olar hemmesi men fontanyň özüni aýdym, o fontan gurmuş, şoň tehnologiýasy. O bilim bilen bolýar da, şoň tehnologiýa. Şoň bir ýerde dören, şoň beýleki ýerlere ýaýraýar. Olaram tarihte aýdaly 100 ýylyň, 500 ýylyň bolan tehnologiýalar var, soň 30 ýyl, 50 ýylda bolan zatlar, ýitgen zatlar var. Indi Türkmenistan olup, biz Türkmen jemgyýeti olup, haýsy tehnologiýaň eýesi. Oň içine sport hem goşaly. Haýsy sportumuz dünýä standarty olup bildiğine Angliýaň futbolu var. Haýsy sportda ýa-da nämeler var? Grekleň hasam köp sportun näme görnüşleri, şondan soň türen sport görnüşleri var. Ýa-da aýdymsa ýene rap diýdi, ondan soň beýleki nämeler diýär, pop diýerler, ýene bir zat diýerler. Sungatda da şoň ýaly üýtgeşik nämeler giýrendir durmuşa. Ine wagtyň üýtkenligi. Indi biz Türkmen jemgyýeti olup, şolaryň hiç haýsyna meňzemeýän sebebi ýa-da kanalizasiýa sistemasy bir ýerde guruldy, hem merem şonu ulanylýar ýa-da internet bir ýerde şonu näme pikir orta atylyp tehnologiýa işledilýär we dünýäň hem meri şonu ulanýar. Indi biz näme etdik? Ve biz haýsy zaman aralygynda ýaşaýas diýip soramalys. Ine bu ýöne köýzat. Indi halk sözüne de men bir kommentariýa berip geçeýin. Watan oğlu berde näme mesele yoktur. Sen bilemek meselesi däl, menem bilemek ýöne. Sen öz soraň, menem şoň öz düşünjemi aýtjan. Indi halk meselesinde yine biz 2 ýyldan bäri ýenem ýaňky näme gelýär. Ýene Hamrada bilen saparaga başlan olsa şoň ýanyna gatnaşanda bizi hiç kim çağırmada. Biz görýäs onu. Bize değişli zat. Täze Türkmenistan ähli Türkmenistana değişti vatandaşlara. Şu meseleler şoň içine girýär. Indi çağıraly diýeli, näçe adamyň biz telefon nomeryny ýa-da adresini bilýär, soňra bir poçta bilen bir zat ugradaly ýa-da jaň edwaýdaly diýip pikirini sorar ýaly. Ve 5 milyon adamdan pikirini soramak üçin ýene bir safar ýaňky mehanizmimiz ýok bizim. Pikir soramak, saýlaw diýmek pikirini soramak mehanizmidir. Saýlaw mehanizmi ýok. 6 milyon adamdan soramak üçin her haýsyndan 1 minutdan gürleşen wagtynda da 6 milyon minut onam sagat bilen, günü bilen, ýyly bilen hasaplap görüň. Näçe wagt gerek boljak. Yani şol datany toplap biljek bizde instrument yok. İkinciden yine ekrana çıkılıyor, hiç kimen bärik çağırılan ok. Yani personalne ya da şahsını çağırılan ok. Umumu çağırılıyor. Hem adam çağırıyor. Halas ediş komiteti kurulan ya vaktinde da hemen duyduruldu şol. Sebebi hemen hakkıdır oldu. Yok bolanok diýseniz bu işler hava sizin etken işiniz bolanok diýseniz kaptaldan özüňiz bir sana şoň ýaly bir gurama döredip ýa-da öz pikirdeş adamlaryňyz bardyr, şolary döredip siz hem ortağa çıkıp öz düşüncelerinizi koyup bilersiniz. Edýän işlerinizi yazıp ýaňky tertip düzgüne getirip kanunlaştırıp
Ondan sonra yine şunu Türkmenistan isteyese. Elbette yine biz diyese tezi Türkmenistan biz nesil için işlemeli, neslin geleceğine, yurdun, vatanın geleceğine garanti almalı biz. Şoňa ertirem biz siz ýaşap bilýäňiz, şu taýda arkayın, okap bilýäňiz diýen garantini vermek için işlejek bolas diýäs. Indi şondan başga ýok, ol gerek däl, biz ine şuň ýalyrak bir sistema bilen ýaşajak diýip orta çykyp bilersiňiz. Olam her kimin hakkı, ine siz demokratiýa ýa-da söz azatlygy diýäňiz. Ine başla vermeli, ine şu zatlardan. Yani halk bugün bu işlerde halk yankı gelýän, gatnaşýan adamlar şolara ýa özümüz bir ýa jemgyýet bolýar, şolar döreýär. Men senden üýtgeç gerim ýok ýa-da keminem hem senden üýtgeç ýa-da beýlekiden üýtgeç gerimiz ýok. Birinji biz şo zady düşünmeli. Hem adam deňdir, hem adam jogapkärçiligi hem deň. Hem adamyň üstündeki ýük hem deňdir. Ýöne şol ýükü sen çekmek islemeseň ökman suratda gatdaňda watandaşa düşýär. O vatandaş ama onu hava men çekmerin deyip bilmese çekmeli olya bu işin içine giren son yani başka nämesi yoktur ve edemeli. Biz yine şu zatları okan olsak, öğreden olsak demek bizde şuna mümkinçilik olupdur, okaptır. Yani siz belki mümkinçilik yoktur, siz işlensiniz demek bu meselelerde aydalı yine iktisadiyette bileniz yoksa ben çok vakit işledim deyip bilirsiniz ya da siyasatta ya da sosyologiyanı ben bilemem yoksa işledim ben yine şolu işi bilýän deyip şolu iş edip bilersin. Yani şoň için bizem bu bir zat öğrenen olsak şonu diňe özümizde kalsın değil. Näçe köp adama singdirip bilsek ya da näçe köp adama şonu geçirip bilsek ondan biz ziyandan göremiz yok ya da ondan bizim öğrenen bilimimiz ya da alan bilimimiz diýen ol azalan oktur. O bilim paylaştıkça yani sizem edil şoňa bolmaly. Bilýän zadyň hemişe paylaşmaly. Sebäbi sen bilýäniňi men bilemok. Menem öğrenmek isteýän. O aýdyň menem öz düşünjämi aýdaýyn meniki açyk diýski. O ben şunuň ýaly bir näme ananýan. O edilmeli zat, o edilmelidir. O bunu etmelim, etmeli dälmi diýip soramaly däldir. Edilmeli zat bolsa ýöne. O şu an Türkmenistan bir betbaççylygyň içine girdi o 30 ýylyň dowamında. O şonu biz o çözülmeli diýip pikir edýän adamlar şonu çözmeli. Bu adam 1 bolsun, 2 bolsun, 3 bolsun, 100 bolsun sany tapaty ýok. Ýöne edilmeli iş ine şu. Türkmenistan o ýöne ýere o taşlap git bolmaýar, o nemäniň daşyna çykýar, ahlakyň daşyna çykýar. Şonuň üçin o edilmeligi üçin edýäs. Ine iň esasy näme? O ondan soň ýene bir zat aýdaly aýdym. Ine soňky 2 ýylda gaty kän zat üýtgetdi. Gaty kän zat üýtgedi. Yani 150 ýyldan 130 ýyldan bäri o Türkmeniň jemgyýetinde edilmedik zatlaryň hemmejesi 2 ýylyň içinde edilip o çykyldy. O köp zat üýtgedi, köp adamlar üýtgedi, o jemgyýetiň düşünjesi üýtgedi. Hatta biz hem üýtgedik we üýtgeýäs. Yani ösüş nemesinde. Sebäbi biz hem asmandan düşmedi yani netijede doğru dälmi? O jemgyýet hem asmandan düşmedi. Diýmek bular o şu ýoldan geçmeli bir-birden. O şu wagtda çelli geçilmedi. Ine misal üçin o köpçüliklerin ine Gurbanulla da söýlen ýeri ýokdu da 2 ýyl bundan öňe çelli. O Gurbanulla söýüp bolýanlygyny gördüler. Diýmek demokratiýa gurulmaly diýip o aýdyldy. Onam aýdyp bolýan eken, o aýdyp bolýan bolsa diýmek gurban bolmaly. O döwlet ýok diýildi, ýüze çykdy şo problema. Yani döwletiň ýokdugy ortağa çykdy. Onda diýmek o döwlet gurulmaly diýip pikir ortağa atyldy döwletiň ýoklugynyň netijesinde. Diýmek bu pikir ortağa atylýan bolsa o gurulman bolýan eken diýdi we gurulmamdyr. O döwlet gurulýar diýende ol näme däldir? O ata-babalarymyzyň bir gecede o gara öýlere hüjüm edip kılıçla basyp alyp erteri ýerden daň atanmakdy. Ine siziň hanyňyz o pelança han diýip bundan soň şonuň ýaly diýip bir zat ýok aýna häzirki döwürde. Biz ýene-däm ine halk 16-njy asyra meňzeşdirýäs, dogry dälmi? Halkyň häzir Türkmenistandaky ýagdaýyna. O
16-njy asyrda ýaşaýan bolmagyna seretmezden o bir saýlaw meselesi, bir şu döwlet gurulmaly, döwleti gurýarlar, ine şular gurýar, kim gurýar diýilen soralara çel jogap berip, ýani öňünden aýdyp, ýani bir açaçanlyk meselesi bar şu taýda. Ine gurucu hökümetiň üstüne düşýär, ýani bizim üstümüze yüklenen bir mesele, onu biz şu zat edildi we medemizok, şu zat edilmeli diýip aýtdylar. Ya bizim şu zady edýäs, eden wagtdan köp zat öwrenýäs. Olan bizim için bir neme artykmaç neme peýda. Özümüz için bir peýda gazanýas. Ve şonuň ýaly dip pikir edýän men aýdym. Yani bir vatan var, toprak var, ady var, o taýda da bir millet bar, ýitip barýan millet var ýöne. Döwlet ýok, hökümet ýok, kanun ýok, yktysadyýat ýok. Ýöne vatan var, toprak var, bir ýitip barýan millet var. Indi şu zat düzeltmek üçin näme zat etmeli bolsa edersiniz, doğru dälmi? Kim bolsa da. Bilýän bolsaň etmek mejburiýetindesin. Eger bilmeýän bolsaň, iň azyndan bilýänlere päskelçilik bermersiň. Gaýtam kömek berjek bolarsyň elinden gelýän näme. Yok, kimin o päskelçilik däl. Bilmeýän bolsaň öwrenjek bolarsyň. Öwrenjek bolmak peýda bolýar gaýtam. Has bol. Vatandaşlar öwrenmek elbet zat däl. Ine köp adam belki alınýandyr. Öwren diýen wagt alınýandyr. Öwren diýen sözden oňat bir söz ýokdur. Öwren diýmek iň gowy sözleriň birinden kirimke. O elbetlik ziyan görmeýäňiz siz. Şol nämede hiç hili ziyan görmeýäňiz. Öwrenmekden ziyan görmeýäňiz. O yine yankı näme nämeýdi? Ine döwlet Türkmenistan näme üçin döwlet ýok diýse, watandaşlaryna ýöneköy özüniň döwletiň etmeli işleri var. Aslında yankı makro tereden atın 3 sanat ýalňyşmasam işi bolmaly döwletiň. Ya da wezipesi bolmaly döwletiň. Yankı döwlet diýende de parlament, ondan soň goşun, sud, hökümet şolaryň bir ara gelen bir sistemasy diýil döwletiň nämesi. Ya da döwlet organlary diýil şolara. Ine şolaryň etmeli işi var. Şol işleren biz ekrandan talap ettik. Talap ettik diýsek ýalňyş olmaz. Biz talap ettik şol işleri. Döwlet bolýan bolsa şolaryň hatdyň bolmanda birine dik görkezdim. Indi hemme nämeni göz öňüne tutup aýdanda da bardy. Eline pasportlaryny üçin etmeli diýildi. Sebäbi döwlet pasportlaryny üçin üçin etmeli. Döwletden sen pasportyňa gidip haýyş etmeli ýa-da berermike bermezmike diýen düşünje ýok, ýalňyşdyr. Pasport sen hakyň. Sende bolmaly şo zat. Bolmaly zat. Bir bermerin diýip aýdyp bilmeýän pasport senkidir. Özem dowulan günüň 18 ýaşaýan şol haka eýe bolýan. 18 ýaşadyňam sen şol haka eýe bolýan. Şol pasportda sana beräýmeli, sen gidýän pasporty soraýan, men pasportumy ber diýen, olam berýär garşy tarap. Şoň üçin döwlet ol, bolmasa döwlet olup bildi. Döwletiň manasy hem şol. Ine ýöneköy zat et aljak bolýan, ýani kassaba baryp et soraýan, ol berer bermez öz işi. Et on eti, satýan eti. Ýa-da beýlek önüm. Ýöne döwletde oňaly bir näme ýok. Sen gidýän döwlet sen kemine digine tasdiklayan, başına çıkanda da tasdiklayan bir şahadatnama, pasport diýil. Ine şonu kemine beräýmeli, sebäbi kemine şonu soradı. Soralı üçin, talap etdi, sorak geldi. Beräýmeli. Indi ona da ykdysady tarapdan güýji ýeten ok diýeli. Türkmenistanyň bu bardy geldi ykdysady tarapdan güýji ýeten ok. Ykdysady tarapdan diýende de aýdaly ýeterli kadry ýok şol pasportlaryny üçin edip biljek ýa-da beýleki serişdeleri ýok bolan ýagdaýynda da o pulu vatandaşyň özünden alyp biler. Kaýsyň berjek däläzi pasportyň çykdyjysy, aýdaly bir pasportyň çykdyjysy iň gymmat ýagdaýlarda daşyndan işçi getirip işleden ýagdaýynda we ýa-da ýasap şonu kargo samolyoty bilen däl de istirbiti bilen getirip giden ýagdaýynda da daşary ýurtlara şo pasportlary şoň iň uly çykdyjysy $100 geçmez. Kaýsyň size ben 5 ýyllyk pasport berýän diýse $100 berjekler. Dogry dälmi? Yani $100 pasportyny berýär, ýöne çykdyjylary var. Döwlet hem şu gün şol çykdyjylary göterip bilen, şoň üçin çykdyjyň $100 diýse.
O döwlet pasportuňy size muhtan aryp bermeli diýen ýeri ýok. Ýöne hökmany suratda beräýmeli diýen ýeri bar. Döwlet bolýan bolsa. Sebäbi näme üçin mut haçan aryp berýär? Haçanda sizin salgıtlaryňyzyň içinde pasport için göz öňünde tutulan salgyt meçberiniz bar bolsa döwlet pasportuňyzy mut çykaryp berer. Ýöne salgytyň içinde ýok men şoň üçin salgyt toplajak däl, şol salgyt aljak pulumy halkyň özüne äli bolan ýany bolsa, olansyn ýöne maňa aljagy adam bersin pulu diýen bolsa, onda näme dersin? Puluny tölersin. Ol ýene bu zatlar hem tertip düzgün kanunçylyk bilen eýişli zatlar. Kanunymyzda näle bolsa, salgyt kanunlaryň näle bolsa, ine şoň ýalyk ýöne hökmany suratda beräýmeli. Ine näme üçin edip bilen ok sebäbi? Şu taýda döwlet akly ýok. Guruluş ýok. Bu batyrwet zat aslında o ýa-da bolmamagy näme diýip ýa-da olar güýçsüz diýip pikir etmem ol batyrwet zat jemgyýet üçin sebäbi jemgyýet häzir bizim iýza galan wagtymyzy seredip görseňiz watandaşlar ol onun öwezinde bolmaly bir zat. Eger dünýäde ýaşajak bolsak, ýok Marsa gitjek diýsek, onda isad etmek gerek däl. Marsa ilkinji bolup barsaň iň akyllysi sen bolýan, iň baý sen bolýan. Ýöne dünýäde beýnazatda hemme döwletler, hemme jemgyýetler öz arasynda ýarış içindedir. Aýdy umuman bir pikir düşünje bolandyr diýip umyt edýäs. Öňem gurrun edipdik ýöne şu wagtda o izgiderle gaýtalap, käbir nemeler gaýtalap, düşündürüş işlerini näme ders alyp barar. Soň her 6-njy gün, her 6-njy gün o Türkiýe saady bilen 9-da. O hökmen suratda nämediň, hatda biz nämäni hem görkezdik, ýene täzeden görkezers. O kadr meselesinde ýene şu esasy gerekli birinji nowatda durýan adamlaryň hünärlerine, yani hünärleri diýeýin, birinji nowatda durýan hünärleri sanap geçipdik. Ýene şolary ýene täzeden o ekrana da getirjek bolars. Şoňa görä bir hereket bolmaly hökmen suratda. Hem kimden bilýän, bilmeýän adamlardan. Sebäbi ýurdun içine barandan soň eýýäm ikinji derejeli bolýaňyz, o wagtdaçely köp meseleler, o kemçilikler tamamlanan bolmaly. Tamamlanandan soň siz eýýäm ikinji nowatda ýa-da bir iş çökmünde gelýäňiz. Şonuň ýaly mesele aýdym. Şu hemen aydık geçer yine vatandaşlar daşında studentler vardır. Dünyanın dürlü yerlerinde okuyan studentler vardır. Yine şolaram yankı öýüşlerinize o taýýarlanan diýjek bolýan. Berilen kitapları okan, sebämen okugy tarýan, soň işe başladym, soň beýnansakda şol döwür okap bilmendirin ýa-da kaçıran yerlerim bolup, işe başlanan soň şol okudaky kitaplarymı täzelden tapyp okamaly yerlerim boldu. Berde işdeýem hiç kim sana 5'lik ýa-da 3'lük goýan ok. Ýalňyşlygy kabul eden ok. Ýalňyşlygy kabul eden ok. Borlaydy geçip bolan ok. 3'lük alsam geçýän, 4'lük alsam geçýän diýilen ýeri ýok. İş dünýäsinde bir ýalňyşdyr, şoňam ýalňyşyňam çıktıcısı diýeňmen. Ine şo zatlar vardır. Ýöne okuwda şolar gatlygy öwredilýän eken, ýöne okan wagtyň studentler belki şu gün bilýän dälsiňiz, okan öwredilýän materiallaryň näle gymmatly zatlaryny. Ýöne okudylan, indi diýileki Russiýa diýdi, Ukraina o taraplara bilemiz ok. Ýöne Türkiýede iň azyndan şo materiallary, o bilim sistemasynyň özü hakynda aýdymok, men häzir sistema belki has bol sistemalar vardır diýip biljek. Ýöne materiallar vardır, şu materiallar, kitaplar vardır. O taýda yani bahasına yetip olmayacak bilgiler vardır sizin için. Yani şu zatlaram hökmen suratda edilmeli işler. Ol pikir etmeň men diňe özüm için okayan yok. Siz şol okap bilimiňizi şol yani go bilim alıp bilseňiz hökmen suratda siz onun peýdasy maşgalaňyza, owaňyza, şäheriňize bolar, döwletiňize bolar, watanyňyza bolar. Şo derece täsir edip bilýäňiz. Bu zatlar hökmen suratda bolaýmaly. Ýene ýa kommentariýalar aýdaýyn, vatandaşlar kommentariýalaryň hemmesine däl ýöne ekrana çykýan kommentariýalar ýa-da
en azından yine bizim gözümüze ilgili komentaryalar vardır. Yine şu komentaryalar hakikaten içinde bir düşünce ya da içinde şu tayda bir akıl görenimiz için şoları okuyas ya da ekranda şoları ekranı orta alıp çekeleşeceğiz diyeyinde. O ve o tayda esas mesele düşünce ya da akıl olmak şu komentaryaların içinde ben düşündürüp bilyendim deyip ümit ediyen. Ol bize karşı olup biler ya da bize biz tarafta olup biler tapağı yok. Yani akıl ya da düşünce olayan olsa şoňa hormatymyz soňsuzdur ona maýdaýyn. O zat hökmen suratda bolaymaly şolar okalyandyr, şolar tartışylýandyr. Ýöne gynansak da ekrana gelen komentaryaň sany gataz. Ekrana diýenim şol saýlanyp çykýan komentaryalar gataz sebäbi ýani pikirlendirýän bir soralar ya da pikirlendirýän bir komentaryalar ýok diýsem bolýar. Az, az. Yine şu zatlar hem köpeltmeli bir taraftan. Kapta kemine mene bir soru sorapdyr, ýöne ýalňyş soru, onu ekrana getirmeýi isleýän. Aýdym. Neme diýär-de? Saňa sorapdyr ýöne. Şu wagtda diýär dünýäde kapitalist ykdysadyýety gurucusy Adam Smith diýär. Adam Smith men okudum, ýöne Adam Smith kapitalist däldir. Şondan başka bank sistemasy ýa-da ykdysady sistema hiç bir üniversitetde okudulanok diýär, başgaça okap gör diýär. Adam Smith okudulanok menim pikirimçe. Yok, kemine sözüňi böleýin. Adam Smith ýani sosiologiyada köp nämediler ol. O bizde geçýär, biz hem onu ykdysady manyda göremzok. Ýani onun yazan kitapları hem bar. Onun yazan kitapları düýünden başgaçadyr. Kitapları ýöne ykdysadyýetde ýalňyşmasam näme şu Wealth of Nations birem Invisible Hand var, Wealth of Nations var o. Esas bilinýän kitaplar. Kitaplarında ykdysadyýety analiz edýär. İşleýiş sistemasyny analiz edýär. O kapitalizme yani düşüncesi deyip Adam Smith'in nämesi yok. Yine misal üçün yine şunyalı edilmeli ya da ideoloji yok. İdeoloji yok o. Nämesi däldir yani bir onyalı bir ideoloji yok. Adam Smith bar olan bir zady, ykdysadyýetyň tertip düzgünlüğü ve cemiyetlerin öz arasındaky gatnaşyklardaky näme diýilýär choice saýlawlarda. Tercih sözü yok bizde. Hakları saylamak. Misal üçün Almanı nädip saylaýar, çöregi nädip saylaýar ya da şoňa baha kesende nädip kesýär bu jemgyýet. Ine şo soraglary berýär we şo soraglary öwrenýän bir ykdysadyýetçi diýeýinmi? Onun bir disiplin hem yoktur. Disiplinasy mı diýeli? Yok. Ondan has köp Keynes var. Yani şolara manipülasyon etmeli diyen bir şahs Keynes. Yani ykdysadyýetde menem Adam Smith'ken bir okamak sebäbi ykdysadyýetde köp ýerde geçýän däldir. Indi ykdysadyýetde de bir diňe ykdysadyýete giriş okadyk biz diň işleýin. Ýöne şo taýda referanslar ýeneler kitabyň berýän referanslaryna giden wagtyň çuňurlaýyn, giren wagtyň elbetde tarihda ýene-de soň men birazcık tarih bilen gyzyklanamdan soň tarihde görýäs şol atlary ya da şolaň eden işlerini. Ýöne kapitalizm ya da komünizm olan nämesi ýokdur. Ýani kapitalizm ondan soň çykan bolmaly, ýalňyşmy? Ol döwür oňaly zatlar ýokdur. Ýöne men ine şu komünizm, sosializm, kapitalizm bu ol düşünjeleriň ulanyan ya da sömürýän nämeleri tarihde şoňaly adamlaryň ýa-ni komentaryalarına ulanýarlar. Komentaryaları diýen başlaň, o komentarya diýer ýalyp bir zat dälse giden bir iş ýa-ni research şolary makalalaryny diýin, ine şolary ulanýarlar. Ine Adam Smith ine şoňaly diýipdir diýip kapitalizm şonu öňe sürüp biler. Ýöne kapitalizm bir ideologiýadyr. Kapitalizm ýa-ni sosyalizmin yok yerinde bolup bilýän däldir. Mümkin däl.
Owa soňam neme Adam Smith bir klasikdir. Owa klasik iqtisadiýetçi däm diýip bilmers belki ýani iqtisady bir nemeler ýazypdyr. O girip o kitaplaryny okan ine o etin bahasy şunça bolupdyr, onuň bahasy şunça bolupdyr, onuň et berip bunu alypdyr, onuň bunu edipdir. O toprağı misal üçin ekin ekmeň ýerine haýwan mal gara saklamagy saýlapdyr. Şonuň ýazatlary ýazýar da ol bir üýtgeçik bir neme orta atmaýar ine Marx ýalak ýa-da Keynes ýalak. Marx diýipdir ine bütün o işçiler deň bolmaly. ýa-da bütün adamlar deň bolmaly diýipdir. Şoňa bir zat orta atypdyr şonu. Adam Smith onuň ýaly bir zat orta atmandyr. Üýtgeçik orta atan zady ýani şol bütün bahalar nädip emele gelýär diýen bir soraw döreýär onuň kellesinde. Kitaplaryny okasaň şonu ýazar çykýar. Onuň netijesinde bahalar dörediýän zat görünmeýän bir el diýip orta atýar. Invisible hand diýen aýdan nemesi. Şonuň bir artykmaş tarapy şol. Adam Smith'i o görünmeýän el nemesi boýunça tanalýandyr esasan. O soň aýdyň ýene-de şu taýda bir o üýtgeçik bir neme bar. Edil bir üýtgeçik hem däl ýöne jogap berilmäni deger ýa-da orta almany deger. O täze Türkmenistanda ýalakalar bolmaly däl cezalandyrylmaly diýip bir Resul diýen bir illeşmez ýazýar. Resul o indi biz hemişe elmidama bir zadyň bir ýalňyşlygyň netijesini el alýasda. Türkmen jemgyýeti şonuň ýaly. Biz şu taýda o ýalakalar bolmaly däl diýäs, okey bolmaly däl ýöne ýalakalar näme üçin bar diýen soramjak. O ýalakalaryň näme üçin bardygyny bilsek, ondan soň o cezalandyrylyp ýa cezalandyrmany o ýetmän käş onuň öňüne alyp bolýar-da. Ine ýalakalar hünäriň bolmasa ýalaka bolmaly bolýar. Elinden hünär iş gelmeýän bolsa, bilimiň ýok bolsa, sowadyň ýok bolsa, ýa-da ýarym sowatly bolsaň, ýalaka bolmaly bolýan. Ine Türkmenistanda o ýalakalaryň bolmaly däl diýip o aýdýanyna goşulýan, o bolmaly däligi üçin hem o eğitim bilim nemesine östürmeli. Esasy ýatyrmy, maýa goýumy, investisiýany şoň üstünden etmeli. Şonuň ýaly bir tekniçiski bir ýalňyş diýip düşünýän aýdyň bul gatykän bardy misaly. Bir problemalara ýani bir problemanyň netijesine seredýärler. Ine ýalakalaryň bolmagy bir problemanyň netijesidir. Olam näme? Sowatsyzlyk, bilimsizlikdir. Hünersizlik. Ine şonuň ýaly. Cezalandırmak meselesinde de onu cezalandırmak mümkün değil. Ve ol bir aslında söz azatlığı diyen olsak biz bir adam yalakalık edecek olsa birine onu ne edip saklayabilecek sen? Kadağını edip bilmersin ha? Yöne yalakalığı çözyen zat yankı kemine aydan zadı. Her bir adam özüne nama bar olsa işlep bileceğine, yaşap bileceğine, hiç kime mehteş değil yağdaya ınamı bar olsa o adam hiç acını yalakalık etmez. Yani şu günkü yağdaydı da Türkmenistan'ın içinde aydar men yine öz günümü görün, yöne men beydip yalakalık edip işte men deyip işten çıkıp biler ve ben şu müngülerçe adam son yalı iş taşlanan adam vardır deyip bunan yani. Ol adamlara ne edip yetiştiriyen, ol adamlara yankı bilim sisteması ya da yine yerli hükümetler deydik. Yerli hükümetlerin birinci vazifesidir şu taydaki kâr hünerine üpçin etmek adamlarına. O dünya sebebi şunu edip bilmese yerli hükümet, ol yerli hükümet yani işlep bilmeye. Özüne işçi tapmaz, özünde işleyecek işçi tapmaz. Yani yerli hükümetin öz teritoriyasına cevapkar bölüğüne östürmek maksatnaması var onun. Yani şonu etmese onu ayrıya alır gönü. Halk ayrıya yani şu taydaki yaşayan ilah ayrıya onu. Yani şonu etmek için hükman bunları kârli, hünerli etmeli oluyor. Onun için elinden gelen nedir? Aydın yine de bir soru var. Şonu menzeşirek. Yani cevap verilmeli hükman suratta. Yurtta paraforluk hakkında bir planınız var mı deyip soraptır vatan ol diyen ildeşimiz yine. Ben cevap vereyim mi? Sen ver ya.
Paraxorluğu berde diňe paraxorluk diýip geçmäli, korrupsiýa diýeli. Onun içinde paraxorluk var, ondan soň maşinistwa var, ondan soň liýakatsızlyk diýilýär. Ol var, soň näme var? Nepotizm näme bolýar? Nepotizm paraz diýil. Adam saylamak diýeli ona. O wezipe bellenen wagtda öz adamyny goýmak ýa-da özüne ýakyn adam goýmak. Yine bu zatlaryň hemmesi hem korrupsiýanyň içine girýändir. Kem görnüşi var indi ben hemmesini sanap biljekler. Yine şu zatlaryň hemmesi korrupsiýanyň içine girýär we Türkmenistanda näme üçindir korrupsiýa garşy göreş diýsen paraxorluk dengelýändir. Yine ünsürip görýäňizmi? Onu ýörite diýerler. Diňe şu paraxorlukdan ibaret mukady. Ve şonu näde çözüp bolýar? Bolýa gelen indi paraxorlugy çözmek meselesine geleli. Paraxorlugy ceza bilen çözsen aýdaly para alaryň elini kesilýär diýip kanun çıkarılsa, $1000 para alýan olsa, soň eli kesilýän üçin $5000 para alyp başlar. Sebäbi bu da bazar ykdysadyýatynyň kanunudur. Risk köpeldikçe gazancam köpelýärmelidir. Bunu üýtkedip bilmeýäňiz. Risk az, ýöne gazanç köp diýip hiç kim aýdyp bilmeýär. Gazancın köplügi ikisiniň ýanky correlation näme diýilýär ama? Ara balanşy. Şol ikisi hemişe pozitivnidir. Plusdur ýani. Indi şoň üçin paraxorlugy çözmek üçin onu yine hususy ýeçilip protokol edip çözýär şonu. Yine şu soraw kim berdi adyny ýadyma Watanoğlu. Watanoğlu yine sen bir öz iş ýeriň var, sen aýdaly aýakgaby öndürýän ve sana şu taýda bir sana şonu dizayn edýän dizayner gerek. Sen garyndaşyňam sana elle işlejek bolýar. O dizayner der. Sen şonu iş alarmy? İş almarsın. Pul berýär sana. Men sana pul berýän, meni iş al diýär. Ýöne sana dizayn gerek we iş ýerem sen özüňkü gazansaň senki aýlyk alamok da sen. O aýakgaby öndürip bilsen, o gazanýan, erwede öndürsen satyp bilmeýän. Näçe berse de sen şonu işe almaýan. Hususy ýeçilikde yani açık bazar diyen sistemimizde hiç kili paraxorluk bolup bilýän däldir. Tamam, konkurensiýa getirýän. Döwlet nämesinde paraxorlugy aýyrmak üçin hem şota konkurensiýa getirýän hökmany suratda. Soňam ýene bir paraxorlugy aýyrýan bir näme bardyr, olam şeffaflyk, açyklyk. Hemme zat göze görünüp durmaly. Ähli işler göze görünmeli. İstendik bir adamı, şonu edip bolýar da, istendik bir adamı tutup öýündäki ýanky maşyny jaýy, beýlekisi iýip içýän ýa-da gezelenje diýen ýerleri şolaň hemmesini hasaplap bolýar. Soň seretden o hasaplan zadyňa $5000, adamyň alýan aýlygam $10 bolsa, onu näde edipdir diýen soraw çykýar, soňam barlanyp başlaýar şol adam. O barlaw şoň ýaly bolýar, açıklykdan gelýändir. Ona bir karatelini organ goýup ýa-da kanunyň esasynda ine şuňaly kanun bolup çözüp bolýan däldir. Diňe reforma bilen çözülýändir. Paraxorluk bar bolsa sistemaň ýalňyşdyr. Sistema şonu üçin edýändir, şoň üçin paraxorluk bardyr. Paraxorluk näme ýalyk bir zatdyr ol. Ýa-ni rak keseli bardyr. Öz-özüni ýok edýär. Öz-özüni ýok edýär. Aslında şol yine para alýan adam näle alar? $1000 işe girmek üçin para alýandyr, dollar alýandyr, ol dollaram sen sistemaň başyna çykýandyr. Dollar nelegal dollar bolýar. Näme bolýar? Bir döwletiň iň gerekli nämesi rezerw pulu dollardyr. O pulam sen şol rezerw döwletiň içinden çekip alýan, döwlet baýarmy, kiçelermi? Kiçeler. Döwlet kiçelse içindäki ýaşaýjylar kiçelermi, kiçeler. Ol adama da geler o tolkun, ýöne biraz giç geler. Şoň çağalary mysal üçin iýmene bir zat tapmaz. Yine paraxorluk netijesinde. Ama düşünen yerler var, düşünen devletlerde ol kanunlar ya da şoň üçin hiç kili bir çıktaýjy denoklar, ine Ýewropa devletlerinde para berjek bolsaň almazlar. Sebäbi düşünýärler ol rak keselligine ve özü öz jemgyýetiniň bir rak öýjügi bolmak islemez şol adam. Korrupsiýa diýmek nämesem, kor diýmek sözüni bilýänsiňiz. Kor diýmek ýani umumy, ähli, kor, esasy diýmek. Rumper ýalňyşmasam ýok etmek, yıkmak, veyran etmek yine. Umumu veyran etmek demektir. Korrupsiýa nämesine
açıklamasına seyretseniz yanlışmasam Grek sözü olmalı. Yani kadim Grek sözü ya da Latince ya Latin mi? Latin bilen Grek ikisi gatı meňzeş barber o Ben Rimin belli böleginde Latinler hem ulu rol oýnapdyr. Grek olmalı, kadim Grek olmalı. Sebäbi korrumpe o birazcık olar kanunçuluk, siyasi näme olan için çalar çıkarıp bilýän ýa zatları. Çotaydan çykýan tarihte seretden. Yine şoň ýaly vatandaşlar o meselelerde ýöne şu günkü korrupsiýany Türkmenistan'ın için aslında hem maýdan ýene şol elbet düzeltmek kyn diýerler. O gaty aňsat, indi men belki ýalňyş ýanlylyk bilen ýöne men üçine ol mesele gaty aňsat mesele. Mehanizm. Çözülen mehanizm o çözülen döwletlere seredip görüň 1 ýylyň içinde 6 aýyň içinde çözýärler korrupsiýany. İsleg bar bolsa şoňa we düşünýän bolsalar problemaň nämedigine esasyna köküne düşünýän bolsa gönü 1 ýyl, 2 ýylda, 6 aýda çözüp bilýärler. Näme olar? Türkiýedäki şol Türkiýanyň korrupsiýa nämesinde ýöne berde paraxorluk del korrupsiýaň ösen döwrü boldy. Maşenstvo meselesinde şonu gönü 6 aýyň içinde çözdüler. Gönü 6 aýyň içinde 2 ya da 3 adam bolup aslında nämesem bir adam, ýa-ni inisiatiwa bir adamdan gelýär. Bir adam Türkiýe 70 milyonyň üstünde şol wagt ýalňyşmasam şol nämedäki ine korrupsiýany gönü 6 aýyň içinde çözüp bilýär. Yani şo derece aňsat bir mesele aslında. Ine türkmenleriň şu taýda işläp ýörelýän korrupsiýadyr. Aslında. Salgyt tölemä. Kaçak işleýärler ine kaçak. Şol ine şol Türkiýede korrupsiýa düzeldilen wagty bir sistemany reform edendirler. Ya da täzelden gurandyrlar. Şoň üçin düzeldi. Eger şol täzelden gurman öňkü bar bolan sistemasyny düzeltjek bolsa düzeldip bilmeýän, öňkü bar bolan sistemany dolu ýok edýärler. Ýok edýär diýenim tanamaýarlar. Oň ýaly sistema ýok diýerler. Elbette bir başlangyçda birazcık ýanky aýdaly ukol eden wagtyň agyrýandyr başlangyçda. Sebäbi ýöne soňy bilen gowulýandyr. Ol reformada edil şol ukol ýalydyr. Başlangyçda birazcık jemgyýeti sarstyrýar. Ýöne soňy bilen inen näçe ýyldan bäri ynamly bir sistema bilen üçin edip gelýändir. Şonu edip bilmeniň sebäbi öňkü bar bolan sistemany düzeltmek däl-däl, şonu aýyrýarlar, bir günde aýyrýarlar. Hayran alarsınız o sistemada kiçi sistema değil. Onu men hemmesini açık aydamak sebebi özüňizem men isteyen vatandaşlar internetten açıp ya da kitaptan kitapxana gidip şu zatları okan öwrenin diýip. Hasam men gaçyran ýerlerim bilen bilelikde öwrenip bilersiňiz we giň işleýin. Şoň üçin şol sistema, ýöne o sistema gatyly sistema we şonu bir günde gönü ýok diýerler. Oňa sistema ýok diýerler. Durdurýarlar şol sistemany. Täzelden baştan noldan başlap soňuna çen täzelden sistemany ýazýarlar, mehanizm ýazýarlar we işledip başlaýarlar. Ve netijesini hem görýäňiz ine özüňiz görüp ýörsiňiz da netijesini aýtmam gerekler. Şoň ýaly. Aýdyň biz şu taýda tamamlap bereli. Kimin bolmasyn. Benim galamym düşdi. Ine şonuň ýaly ildeşler. Hem siz hem öğrenirsiniz, düşünürsünüz, hem bize bilmeyen zatlarımızı sizin soraularyňyz arkaly o pikirlenip barlarsy. Ýöne aýdyň aýtýaly o internet var. Soňam o şu kitabyň güýjüni o duymak isleýän diýen bolsaňyz İstanbulda ýaşaýanlar ýa Türkiýede ýaşaýanlar gowy bilýän üçin millet kütüphaneleri diýip ullakan kitapxanalar bolýandyr. İstanbul'da iň ulusu var. O 4 milyon kitap varmış içinde. Aydın. Gaty ulu kitapxana bolmaly. 4 milyon Türkmenistan halkyça kitap var o taýda. Ine şonuň ýaly ýerlere gidip bir görüň. Ýani diňe kitaplaryň adyny okap çyksaňyz hem gaty üýtgärsiňiz ine. Kitabyň içini açyp okamaňyza o geregem ýok diýip aýdan şo. Ýok. Ine şo wagtyny näme bellek geçdinde. Vatandaşlar şu kitapxana gitmek yine özünüz eğer bir restorana ya da yine bir yere gidip bilýän olsanız demek kitapxanada gidip bilýäňiz ve hiç hili korkunç zat yok kitapxanalarda. Çotak gidenlerin 90%'ini men unanýan şu taýda hukman suratda bir sany kitap alıp okarsınız. Howasy ütgeşik. Hakyky indi senden äli bolýa bilemok. Mene şu kitapxanaýa alıp yerlere, laboratoriýalara giren wagtym şu taýda bir hili bilimin
havasy ýalyp bir näme bar. Ullakan bir akylyň içinde ýalyp özüme näme diýen duýýan. Kitaphanada edil şoň ýaly ullakan beýniň içine giren ýaly bolýan. Ve ökman bir kitap alıp okap başlayan. Ol gyzyklanmayan meselen değil. Elbette ki bir zatlary araşdyrýan bolsaň onda ökman bir belli bölümlere gidersen ol nämeden information'dan sorarsan ýa şuňaly çeşmeler gerek bana deyip ýöne. Yok men ýöne bir kitaphana gideyin. Yine bazılar günü işim yok deyince almak için kitaphana gitseniz ökman suratda birinciden özüňiz üçin bir täsirin kitaplar, täsirin dünýälary keşfedersiniz şu taýda ve hayran kalarsınız. Hawa. Aýdyň ine men öz nemämi gurrun bereýin. Birinji gezek üniversitede baran wagtym o kitaphana bar diýdiler. Kitaphana gitmeli diýdiler. Soň menem o gidip gördüm, gyzyklandym. Diňe içinde gezdim de kitaplaryň adyny okuýardym diňe. Aýlanyp öwrülip gezip soň ine peýdasyna aýdyp bereýin ýa kitaplaryň adyny okumam. O diýmek şunuň ýaly meselelerem bar eken diýen sorag dörýärdi. Şo kitaplaryň adynda täze pikirlenip biljeň o meseleleriň atlaryny görüp bilýän. Ine iň uly şonuň üçin aýtdym ýa iň azyndan şu kitaplaryň atlaryny okap çyksaňyz gezip 3-4 saat içinde o şolum size gaty uly goşant goşjakdyr. Ondan soň içini açyp okap başlarsınız. Muğuttur. O kitaphanalara girip içinde oturup okumak muğuttur. Çaýam bar totaýda çaýa muğut bolmaly ýalňyşmasam. Onu bilemok, o çay muhtem bolman biler. Onda käwat ütgeýän bolmaly nemeden kitaphananyň işletmegine bagly da işletmegi hem hususy bolýar bu taýda aýdyň ona hem aýdyp geçeli hökümetiniň ýa döwletiň dip bir zat ýok. Belediýe nemesine bagly bolsa belki o muhtediýändir çaýy. Ine şonuň ýaly aýdyň onda biz şu taýda utaraly. Sonra olanlar bar bolsa indi öňümizde hep de goýsunlar sebäbi bir soraga jogap bermek 10-15 minut alýar. Onu häzir ine Halif diýen bir ildeşimiz sorapdyr da onu indiki näme goýaly. Indiki çykyşda da ýene täzeden soraýsyn. Bolýar onda aýdyň. Bizim hem işimiz var arkadaşlar. Planımıza 1 saat, yani 1 saatı geçeydi bekleyen. 2 saate gelýär. Böyle şu taýda hoşlaşýar, sonda sağ olun vatandaşlar, kemine sağ ol. Bolýar, aýdyň sağ ol. Iýleşler sağ olun size de. Giýjäňiz rahat olsun.